Bugünkü soraw jogap gepleşigimiz ikimizin nämämize düşdi. O temamyzyň bolşy belli bolşýaly Amerikadaky we Türkmenistandaky syýasy ýagdaýlar ýani hemme bälim bolşýaly düýün Amerikada bir taryhy bir ýagdaý hem taryhy hem syýasy ýagdaý bolup geçdi. Üýtgeşik bir näme. O Amerikanyň şol bir wagtda öňkü prezidentligini ýerine ýetiren prezidentlik wezipesini Joe Biden'den öňkü we häzirki wagtda da noýabrda geçiriljek prezident saýlawlarynyň dalaşgary bolup dalaşgary hökmünde gatnaşýan Donald Trump düýün şu Amerikanyň Pennsylvania ştatyndaky kampaniýa mitinginde geçirýän näme mitinginde hüjüm gurnudylar buňa. Janyna kast etmek synanşygy boldy-da. O synanşykda da hüjümçi şol wagtyň özüne näme tarapyndan täsirsiz ýagdaýa getirilen aýdylýar. Habarlarda berişlerine göre we soňky nämelerde de hakykatdan öldürilipdir ýani. Ýöne Donald Trump'yň nämesine saglany hiç bir zeper ýetmedi. Diňe şu gulagyndan ýaralananlygyny aýdýarlar. Suratda belli bolşýarlygy şonu görkezýär. Indi bu ýagdaý Donald Trump'yň janyna kast etmek synanşygy bir teröristki bir näme hökmünde görülýärdi häzirki wagtda. Bunu elbetde köp döwletleriň prezidentleri ýazgardy. Bu syýasy nämäni indi şeýlerek bir soraw çykýar. Bir hüjümi arkasynda bir iş barmy? Ya hakykatdan bu näme Donald Trump'a garşy gidýänler özleri meýletin şoň janyna kast etmäge synanşdylarmy diýilen sorawlar näme diýerdi? Häzirlikçe belli bir näme ýok, gutornykly karar ýok. Onu wagt görkezýär. Ýöne käbir analizler esasyndan belli bolşýaly Donald Trump Amerikanyň Joe Biden'dan soňra geljek prezident saýlawlaryna saýlanaýan ýagdaýyny, indiki prezidentlik saýlanaýan ýagdaýyny dünýä syýasatyna elbet täsir etjegini aýdylýar we 3-nji dünýä söwüşiniň başlamagyna sebäp bolup biler diýerler. Bunyň sebebi Amerika häzirki wagtda Joe Biden demokrat nämesini syýasatyny alyp barýar. Donald Trump bolsa respublikan respublikan nämesini alyp barýar syýasatyny we şu respublikan partiýadan gelýän bir adam. Indi analiz bermekleri boýunça Donald Trump prezident başyna gelse ýa-ni diýişim ýaly 3-nji dünýä söwüşini çykmagyna sebäp bolup biler. Munyň sebebi häzirki wagtda Donald Trump'yň şu Russiýa Federasiýasy bilen esasan Vladimir Putin bilen ýakyndan gatnaşygy bar diýip aýdýarlar. Yani elbette atgirläp duranoklar şol wagtyň özünde de Wengriýanyň prezidenti Orbán bar, ondan soň Israýlyň premier ministri bar Netanyahu. Olar bilen hem ýakyndan ara gatnaşygy bar we Donald Trump özüniň prezident saýlawlaryna gelen prezidentde saýlanaýan ýagdaýynda prezident bolup urşy düýünden bitirjekdigini aýdýar we Ukraina bilen Russiýanyň arasynda düşünşmek nemesini stola oturtmak kararynyň bardygyny öňünden aýdyp geçerdi. Prezident bolup saýlansam şular ýaly zatlar bolup geçer diýilip. Indi bu Amerikadaky bolup geçen ýagdaý hadise janyna kast etmek synanşygy halmada nämäniň alamaty diýilen soraw çykýardy. Hakykatdan demokratlar Donald Trump'ın gelmesini näme diýerler, ýazgarýarlar, hatda şoň getirmek isleýänoklar diýilen nämeler berýärdi, analizler sebebi. Bir hepden Donald Trump bilen Joe Biden'ın öz arasyndaky ýüzbeýüz gepleşiginde Joe Biden käbir nämelerde aýtmaly sözlerini gynasakda Donald Trump'dan kim näme galdy, Donald Trump'ın aýdýan gurulmalar hasam bir halkyň nämesine gulagyna ýakyn bir täsir galdyrdy diýilýär-de. Onu elbetde dinläsiňiz, dinlemediklerini dinläp biler. Şo taýda bir açygym bolsa utuşkadan şol ýaly geçiren näme gepleşigine. Indi Amerikanyň taryhynda mundan 1963-nji ýylda John Kennedy şu 20-nji asyra 21-nji asyra näme dilen wagty John Kennedy 20-nji asyrda şolar ýaly janyna hüjüm arkaly janyna kast etmek synanşygy boldy we şol öldürildi 1963-nji ýylda. Onuň öldürülmeginiň sebebi şo wagtky Vietnam söwüşine nämesine garşy gidipdir
hakikaten söwüşi durdurmak üçin diýilip aýdylýar taryhyny okursa, tarihte şey diýip aýdylýar we başga da bundan başga da John Kennedy'den başga da 3 tanak adam prezident, 3 tanak prezident öldürildi. Olar 1800-nji ýyllarda bolup geçen wakalar we ondan soňra häzirki 1900-nji ýyllara gelseň Donald Trump ýalyp başga da bir näçe tanak prezidentlerin şonda şunyň janyna kast etmek finanşyklar bolup geçdi. Ýöne olaryň ölmen gutuldular. Şolar ýalyp bir nämäni aýtjak kalmady. Sizin görüşiňiz näkilek? Eger Donald Trump prezident bolup saýlanylsa Amerikanyň başyna dünýä siýasatyna näkil täsir galdyrar? O siýasatçylar esasy şuňky gündemdäki nemeler görülýän siýasatlar şolar hakdadar. Sizin bir öz görüşiňizi aýtsaňyz bu haqda. Sağ ol söhbet. Tuvalemesen bana kamera aydarada adam koymadın. Kovan alide edip verdin bir topar yerini. Yani bir Amerika'da demokratla bilen yani demokratlarım diýip aýtmaýyn, respublikalar bilen yani Donald Trump bilen Joe Biden'ın arasyndaky dawamy, jenjelmi şol debat mı? Bulan hemmesi karşı durmaklyk halky Amerikan halkyny den iki böldi. O zaman Amerikan halkyna jebesleşip bar, biz Amerikalılar biz dünýäde iň uly ykdysadyýet, biz dünýäde ene bir bagtly ýaşap beren milletlerin biri, ene şolar ýaly ene öňde barjy döwlet we millet diýip özüni tanydýarlar. Emma şol Biden ýanky Trump'y yeňenine geçen saýlawlarda yeňenini Trump öz yeňilişini kabul etmedi. Aymana anladılar ya sesimi oğurladılar, şolar ýalyna bahana tapdylar. Soňra adamlar şol ýanky Aktamyň öňüne sürdi. Bir eýam häkimeti basyp almak bolýar. Aktam demek Amerikalılar emesinde döwletiň binasy o taýda hem kanunlar o taýda kabul edilýärdi. Demek şol Aktam basyp alsalar demek şol döwleti basyp almagy hasap görülýär, hasaplanylýar. Ene şondan närim şol suud dinlenşigi boldy Trump'yň üstünden bir toparyny halkymyzyň belki dinleýänler badyr arz edildi. Ay Trump bir aýaly azar beripdir, bir bilen ýatyp turup turjak bolupmy garat. Şol bir topar işini değişildiler zatlaryň üstü bilen Trump'yň moral keşbini aşak düşünmek üçin kan iş geçirilýär ala dedildi diýip. Ýöne wagt geçip görkezip dur, bilen ikisem garry. Şoň 1.80'den geçen, 1.80'e ýetip barýar. Şoň ikisem Amerika üçin men ulmama şahsy pikirim, ikisem gerekler. Amerikany dolandyrmak üçin akylly başly bir ýaş ýigit diýip aýtsam, ýene-de ters düşünürler da ýöne hyjul gaýratly ýaşlar bolýar da goý bir 40 bilen 50 arasy bolsun. Ya 30 bilen 50 arasy bolsun. Ol akylly ýaşly däl başda bolýar. Ýöne Amerika gerek. Şu progresi ösüşi aňyrlygyny alyp gitmek üçin şu ösüşi ölçerip döküp gerdenine yük edip götürüp bilecek şahsiyetler gelmeli siýasaty. Bir ikisi inni bağışlayan boly, ýaşy bir çene baran adamlar, biri men golf oýnaýan görkezen bolýar, beýlekisi samolyotdan ılgap düşýär, meselem ene şol men fiziki ýagdaýym Amerikan dolandyrmagy uly onuň meriýadiýen ýaly şekilde özlerine reklam edýär. Emma durmuş başlady görkezýär. Amerikan halkynyň durmuş şerti gün saýyn aşağı düşýär, öňkü aýlyklar ýok, öňkü güllükler ýok, öňkü durmuş ýok. Başla ýanky bir onsoň öz halkyny harj etmeli pullaram, bular hana ýygnap Ukrainaga uruşa kömege berip durlar, yaragmy, pulmy, onuň demokratlaryň bilen ýanky respublikanlaryň arasynda uly dawa näçin biz şolary bermeli. Trump'a maýdy men erti prezident saýlansam buyurun şol Ukraina meselesini men şart çöpdügün ýaly edip berýän. O nähil beýle bolýar. Onuň dogry pikirden näçin? Sebäp onu etjek bolýany ene şu orsiyet alan territoriýasynda otursun, aňrygan bir adam süýşmesin. Ola ýa basyp aldy Ukrainanyň 4den bir territoriýasy.
Ukraynalar şonu basıp almagyna razylyk bererlermi? Elbetde ýok. Ýok, ýurtdaşlar. Hiç kim oňa razylyk berme. Trump owa Zelenskiýem oturdup mejbur edip gol çekdirip biler. Ýöne Ukraina halkyny mejbur edip bilmeýärler. Ukraina halky janyny bermäge taýýar, öz topragy, öz watany, öz territoriýasy üçin, öz milletiniň gelejegi üçin. Şonam edip otylar. Indi şol aýdaly Trump geldi, erti şon aldy diýil, orsiýet, özüne gerek bardy. Şo bilen uruş gutararmy? Ýok. Ýurdun daşyny näçe million Ukrainler çykdy Ýewropa. Sonra soň gören ýerine, tutan ýerine orsun kellesini towlarlar tersine. Onun bu dünya uruşu tutaşmandy. Trump aýdyp ýen bar köşeşdirsin, ýa bilen elini tutsun. Olaram 2,5 mil bar Ukrainler soňky uruşyny bular ýa garga tüpeňlerine adam atýar. İki tarapam elganly. Ondan olara bulan üstüne çözdü. Bulara mı toprağımız goruyasa kim haklı var? Düşmekül zat kimin haklıdır? Yani Trump men qara göýjüne daýan men ikisine de buyruk beren, ikisine men diýenme derdi. Bilemek Putin Trump'ın diýenini edermi, etmezmi, gerekmi Trump'a buyruk bermek o. Bolarmy, bolmazmy prezident belli däl. Ýöne şonu Biden'i täzeden prezident etmekçi däl bolar. Biden'em aýdýa, ýa sen dogry bellep geçdiň diýen söhbet. Şo geçirilen debatlarda Biden'ın beren jogaplary gaty pes boldy Trump'ynkydan. Ondan şon üçin oňa ýanynaky ýoldaşlary, partiýadaşlary aýdandylar da sen raçakylly ana bar şotaýdy Pelosi diýip şol ýa Demokrat partiýadan kandidat. Den şonu ber ornuny oy olanyň Trump bilen ýa prezident postu üçin görüşdiň. Ýok, men soňra çelli gitjek diýdi. Men akylym huşum ýerimde diýdi. Ene adam garrasa da şolar ýa ambisiýasy boljak eken. Bilemek nämesinden ýöne şo Biden'ın şolar ýaly özüni alyp barşy şol halky bir ulu howpyň önüne goýýar. Men şonu görýän. Ýöne Trump prezident bolsa, Ýewropa hem Amerika bilen arasyny açar. Harby taýdy. Ben onu göremsen, bilemsen aýdýan. Sebäp şu mahal Ýewropa birleşigi ýa-da NATO ýararlygy öz aralaryna bular şolar ýaly görleşikler ýa gepleşikler alyp barýar-da. Eger Amerika şu ýaly Ukraina yardım kömek etmeyecek bolsa etmesin, bize Amerika geregem däl. Biz özümüz öz güýjümüz bilen Ukraina her ýyly 60 milyard dolar bermäge mümkinçiligimiz bardy. Demek Amerika garada oturup ýöne soňra ertekün Amerika bizden ya NATO'dan kömek gerek bolsa ya Ýewropa döwletleriniň onu bizem aýdyr bar. Ana şu bize gerek güni sen biziň aramyzda ýanymyzda bolmadyň, sana gerek güni bizem boljak gal ýanymyzda. Sebäp Amerikan düşmaniya ýagasy Ýewropaň ýagasyndan kän esse köp. Ýewropa şumaldyň orsiýet howp salýan bolsa Amerika howp salýan ilkinji döwlet Hytaý. Soň oň ýa-ni orsiýet, oň ýa-ni Amerika, Iran, oň ýa-ni Demirgazyk Koreýa. O sanasaň sogawkan nirşe Amerikan düşman bütün dünýäde bar. Indi şu ýagdaýynda da Amerika Ýewrosaýyza kömek etmejek bolsa, NATO ýararlygyny dodak çöwürjek bolsa, gylışly sowuşa girecek bolsa, Trump hem Amerikan bar awraýyny Ýewropadaky awraýyny ýitirer. Demek dünýädäki awraýyn pede düşer. Soň kim bilen uruşýa, sowuşýa öz başyny öz çaramar bar. Demek dünýä bulaşýar. Şu mahalky gurulan sistemi var. Yani ikinci jahan uruşundan soň bir dünýäde bir umumy bir hemme üçin bir gelşikli, barlykly bir umumy syýasy ýörelge guruldy. Şol sana diplomatik gatnaşyklaryň üstüne. Ene şol ýumrully. Soňky 2,5 ýyllyk oturdy. Mundan ozal ýa SSR-niň ýolbaşçylarynyň ýa Orsiýadan kam gaga suwduny getirmelip karar kabul etdim Ýewropa. Ýok hiç açan etmän. Enne Putin'e aýdýar men orsiýet bolmasa dünýä bize gerekler partladar, ýarar, ýumrar. Şoňa da düşünmän oturan ol akly juýjankydan uly bolmadyk
Orta Adiýan ýa bizim öňkü Sowet giňişligimizdekiler ýol başlar var. Hem mesela bolan dikmeserler. Onu düşünün Putin ýadarny knopkany bassa özlerem uçup gitjek şol ýerşar bilen bilelikdi. Şoň üçin sesini çykarman otylar. Şular ýaly ýerde öz sözüni aýtmaly ýa öz garşylygyny görkezmeli. Sen milletin ýol başçysy bolsaň ýa bizim kilen aýşan atasy bolýan bolsaň, o dagymy, depesimi, düzümi, çukurumy nämesi bolýan bolsaň, o öz halkyny ýadro uruşundan nädip halas etmeli. Şo barada ýeke ýerde bir döwletiň ýol başçysy çykyş etdim şu neçeli. Ýok. Diňe Putin haýbat atdy. Indi şuň haýbatynyň ýeňsesinden Trump gelse Putinin arkasyny alar. Indi şular ýaly düşünje bar. Halklarda, esasen Ruslarda ayıp Trump gelse bolýar ýene biz bilen külün çykarar ýa daş eder näme. Ýok beýle de. Trump gelenden o hökümi hem döwlete ýaýranmak ýörenmek. Ene Ýewropa bileşigi ýa-da NATO ýararlygy eýýandan taýýarlyk görüp otdy. Eger şu 5-nji noýabrda saýlawlarda Trump ýense bular özüne gerekli hana strukturany ýa mişe girizekler, adamlary, gullukları, goşullary taýýarlap otyrlar. NATO özüni gorajak orsiýetden beýlekiden. Bolsa Amerika, bolmasa tersnekkedine bolsa ýa düşünje bar. Men liderler otyrna ýa-ni Ýewropa döwletleriniň liderleriniň diýen sözlerini edýän hereketlerini. Şolaryň içinde bir şol ikisi döwlet Ýewropada Wengriýa bilen ýa-ni ser bolmasa galany berkdur. Ýewropa ýa NATO ýararlygym Ýewropa bileşigi. Indi şo taýdan Wengriýanyň ýol başçysyny ýol başçy wezipesinden aýyrmak barada karar kabul ediljekde. Oşma ýol başçy wezipesine elep otdy Ýewropa Saýygynyň bir ýyllyk. Şoň üçin bu taýda şu ýanka edilen jenaýet Trump'ın garşysyna. Ol kimin gurunanlygyny uluklar biraz soňra görünür. Ýöne şonu demokratdan gurunamadygy belli. Demokratlara gerek gel. Olur suw sarsyna diýilşýär ýa sary suw üstüne diýilşýär. Bular şol näme Biden'ın awraýyny saklajaklaryny bilen o näme üçin olur Trump atmaly ene. Ularyndan degipdir. Eýem şuň kun aýdyşlaryna görä 63%-dan geçýär Trump'ın tarapdarlarynyň nämesi ses berilişi. Ana görýäňizmi? Ine bolýanda bu siyasi oýun. Ýöne bizen uzagyndan görür. Kim gurunapdyr bu oýuny? Näme üçin gurunapdyr? O atylany dogry. Degipdir, pys geçipdir, ol başa görür. Ýöne şunyň aňrasyny, zakatçyklary kim? Kime bähbetleşi? Ine şu zatlarda biz oturup baş çykarmaly, ýa netije çykarmaly. Sebäp şunu Biden'ın tarapdarlarynyň etdirmediği görünüpdir, olary gerek däl şular. Barca da saklasalar onlar razı boldy. Men şuna aýdyň size. Düşürükli Almanya'da näme? O? Aýdy. Biden'ın tarapdarlary etdirmediği belli diýen bolan käbir gizlin gulluklaryn berýän maglumatyna görä. Näme Donald Trump'a bu näme dilen hüjüm, gurnalan hüjüm ýörüteleýin edilen bolmagyny ähtimalli ýa-da %75% ýörüteleýin edilen bolmagy gaty ähtimalli näme ýörýärler. Sebäbi duýduruş berdirler da Trump'a. Eger prezident bolup saýlanyp gelýän ýagdaýynda biziň diýenimiz näme etmeseň şular ýalyk ýagdaýlar bilen garşylaşarsyň diýilen bir terze. Onsoň ýa bolmasa da Trump'ın garşysyna has ökde bir ýerni şunu ýagyr aýyny içinde taýýarlamaly. Başga bir prezidentlik talaşkar hökmünde diýip şolar ýalyk bir nämäni berýärler-de. Gizlen gulluklaryn berýän nämesi habarlarda. Trump gelýän ýagdaýynda da ýanky näme urşy nemetjek bolsalaryň gutarjak bolsa-da Donald Trump NATO'nun islemeýä sebäbi NATO'nun 75 ýyllyk nemesi bu geçirildi. Duşu geçirildi. Türkmen şaýdan diýip ýübiley duşu diýen ýübileyde aslında ol. Şu duşlukda NATO gutornukly karar aldy. O kararda da şeýler ýaly aýdylyp geçýär. Stoltenberg'a öz wezipesini ýerine ýetirip näme gidýär? Stavka gidýär. Onuň ýerine de Gollandiýanyň premier ministri mi gelýär? Gollandiýanyň nemesi gelýär-de. Stoltenberg'in ýerine. We şu ýerde Stoltenberg aýdyp geçýär.
eger Russiýanyň gazanmasy dünýädäki beýlek hukuklardan has ýokary 2 3 esse hukukly diýerdi. Russiýanyň gazanmasy. Diňe Ýewropanyň nemesi däldir, ýeňilmegi däldir, bütün dünýäniň dargamagydyr diýmek nemesini berýär şu ýerde, emaçyny berýär, aýdyp geçýär, duýdurýar. Şonuň üçin NATO we bir emede gutornuklyk karar aldylar. Russiýany bitirmek hakynda. Ve Amerika'da soňky döwürde Germaniýa näme uradan uzak aralyga atýan raketler urasylar Amerika. Şu raketler arkaly şu Russiýanyň nemesine, içine merkezlerine urmak nemesini almak üçin. Russiýa tarapdan şolar hüjümler amal açylan ýagdaýyna ýa NATO agza döwletleri söwüş açan ýagdaýyna bular öňünden taýýarlygyny görmek üçin Germaniýa nemesini uratdylar raketlerini. Soňçylar ýalak bir näme aýdyp geçýärler gidilýän gulluklaryn berýän habarlaryna. Pentagonyň başlygy Lloyd Austin bilen şu wagtky Amerikanyň daşary işler ministri bar. Ady adyma çöňe kälir kwatdy. Şolaryň ikisiniň öňden bäri 4 ýyl 5 ýyl münden taýýarlap goýulan plany diýerdi. Ýani şu Russiýany Ukrainanyň üstüne çözdürmek meselesi. Ukrainanyň üstüne çözdürdik şu Rus imperiýasyny gutortmak ýa Rus imperiýasyny ýykmak, soňra çykmak plany öňden taýýarlanyp goýulan plan diýip, olar ýalak bir nemelerin berýärler, maglumatlaryň berýärler we Donald Trump'ın prezident wezipesine gelmekligem olaryň protokollaryna garşy gelýär diýilen nemeni aýdyp geçýärler-de. Boldumy? Aýdanmany. Aha, aýdyp bilirsin. Bular islegildiğin gulluklardan gelsin. Bular hemmece hipoteza. Bolsa di. Ya bolup bilecek zatlar, bolup bilmeli zatlar. Elbette yankı Donald Trump'ın karşısına yankı şu canına kastedildi diýilýän ýeme waka hükmen gorunalım. Yani kim tarafından gorulanyny entek biraz wagt gerekdir üstüne açmak üçin. Sebäp şu iş yerine ýetiren oğluny atyp öldürdüler duran ýerine. Şu diri bolsa aýdyp bererdi. Kim uğratdy? Näde taýýarlyk gördü? Näde şu ýere geldi? Näde munyň gizlin gullukla görmedi bir 200 metre aralykdan atan. Yani şu binalar barlanmadı daş töweregi. Şoň bir gaty geň zatlar kän. Diňe gizlin gulluklar üçin näle bir beýleki sivil gulluklarym şu zatlary düşünşmelik bilen kabul edýärler. Kabul ederlik ýagdaý edýärler näde beýle bolýar. Indi sen aýdýan Trump'a berilen duýduruş bolmaly. Onun bolup bilen. Men pikirimçe Donald Trump ol Russiýanyň Zhirinovskysy bardy. Şoň terden ne çykyş edýär. Galyjym gyýyndan çykar bu tribunany ruwaty men on eýderin men meni beýderin. Ol içine geleler çıkarıp hemmesini kovacak, serhetleri bekleyecek, nämetjek, hemme da dün Amerikalıları iyidirecek. Ol eýem dünya liderinin ya dünyada özün liderliği tasdikladan devletin etmeli hareketi däl. Ya devlet yol başçısı. Bu gaty sallamly aýtmaly her bir sözüni. Ýedölçek bir kesilýän türkmenni şoň üçin. O bolsa şu halkyň sesini gazanmak üçin onu populizm diýerlerdi. Bir hoş söz bilen halkyň göwnüne alýarlar. Meselem sen söhbet şuň kun Türkmenistana sen prezidentliğe kandidat goýdyk diýelim. Görwetdiňde halk aç, ýere dady ýok, ýere eşigi ýok, imiti ýok, medisina bejerisi ýok. Aykara iş ýok. Nämetini aldasaň ýok. Sen aýtýan şu men barsam ersi her hojalygy bir tonna un, ýa-ni 2 tonna tovuň läskesi aykara şu adyna alan zadyny men öpçün etjek balyp ýöpek gaýarsyň şu men saýlandydy. Şu halkyň 90% ılgak gidip sana ses berýär. Näme üçin? Sebäp türkmeniň bir sözi bar. Azyň aňy bolmaz. Aňsyz halk diýmek düşünjesi aňyrsana ýetip bilen Trump'yň gorlawçylarynyň gorlaýanlarynyň köpüsi şol ýanky aňsyz aýsam beter boldy men sebäp Amerika aňynyň derejesini metrap ölçek göremek men öz türkmen halkynyň kyn bilýän. Ýöne olaryň köpüsi bizden enaýda o köçelerde ýatyp turup berillerini görsem.
Şen o taýda da ýa-ni bir narkomaniýa da bar, beýleksem bar, jenaýatyň ulusy kiçisi agyr ýeňil hemmejik bar şu döwletde. Ýöne Trump şolary gereklerdi tapýardy. Erti on elinden alıp sana yedirjek diýsen, halk ses berýär. Ýöne sen şu ijek zadyň gazan, men sana balyk berjek gal, ýöne eline çeňik berýän, bar gitdi özüň derýadan azap etdi şu balyk tut diýsen, olum duran ýeri. Emma bir tutup getirip bişirip berse, olar ijek. Ene şular ýaly söz berip Trump häkimet başyna geljek. Men gowy ol erbet. Şeňmi? Beýle siýasat bilen 20-nji asyrda ýaşap bolmaýar, milletleri ýaşadyp bolmaýar. Ýaşaýsaň bir gün ýaşarsyň, ikinji gün ýygyňdan ýetdirersiň. Men pikir edýän, şu aýdan zatlaryň hemmejik hipotezi durmuşda bolup biler, bolup bilmez başga da. Hemmejiginiň hem jany bar, sebäp Trumpyň ozal Orsiýet bilen Putin bilen näme gatnaşygy bar. Ondan ýa-da aýaly çağalary asly olaram Slavian halkyna degişli Slovakiýadan, Sloveniýadan, şular ýa-ni asly ýa-ni hristiýanlardan ortodoks şolary degişli bolupdy. Demek bu tarapdan hem ona täsir edilýän bolmagy mümkin. Men bilemek ýöne şol Bidenyň kyýaly göni açyp men ene soňuna çöl Ukraina halkynyň arkasyna ýa tarapyna diýip aýtmagy Trump ýekergege özüni urwat tapmady. Men meselen çözerim bir günde. Näçe çözükden bu meselen ana näçe her tarapda näçe 100.000 adam gyrylýar. Sen näme erti besediň diýen kim taňa gulak asy. Şular ýaly meselelerin toplumudur. Ýöne şu edilen ýa-ni näme hüjümmi, buňa edilen terrormi, gowrugyň alamaty däl. Hiç tarapda. Iten bar Ukraina peýdallar. Täp erti şonu Trump 60 söýelen bolsa erti 73 buyurun 83 soň saýlanandan soň o şuman Ukraina barýan Amerikadan barýan kömek dolu kesiljek. Lükgölüň. O görünüp duranda. Ýöne şoň orny biz tutýar, biz Ukraina dowam etjekdik, bana Ýewropa bileşigi we NATO ýararlyk aýtdy. Kıyılık bilen ýöne çözüler. O çözüljegem görünüpdi diýmek, uruş indi başga derejeye ýeter. Ýa galkar. Şeň o Amerika bereni bilen o kömegi hemme jumhuriyet bereni, soňra ýygyny satyn almaly. Ýa soňra puluny tölemeli. Ya özünden artık majın 50-nji 60-njy 70-nji ýyllardan bäri ullanman ýatan ýaraglar urdy ya Ukraina modern ýarag berdilermi? Ýok. F-16 kızımlı samolyotlar berdilermi? Ýok. Patriot gowrugy meselem ýeterlik derejede Ukraina berdilermi? Ýok. Şo zatlar ýok bolansoň Ukraina halky döş görüp avtomat bilen ýadro ýaragynyň garşysyna dikdir. O zatlaryň bilmek gerek, deňeşdirmek gerek. Ýöne Trump gelmedi, Ukraina halkyny göresin besetmiyor. Şonun belli. Şona aýdýandydım. Daşarky siýasatda şuňky düňkü bolup geçen wakalar şundan ibaret. Onun ýöne Türkmenistana näme täsiri bar? Amerikadaky ýagdaý onuň wagt görkezler. Ýöne Atalawyň kellesinden sypalajak Bidenym ýok, Trump'ym temboli ýok. Wagt görkezler onu. Gelýändir. Men şona aýdýandydım gysaça. O prezidentlige talaşkarlyk bilemetden bir hama halmara da bizim oňaly öýsemiz ýokdur, onu aýdyp geçeli berdi. Masaly ýok, bunda da görkezmäge gelmiş bolar. Ýok, ben misal getirýän, biz aslynda garşy şol prezident wezipesini saklanyp kalmagyna ýöne diýende şuňky Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýyny gözegine getirsen, erti şu ýyzylman wagon ýymy tertip berenýse, Gurban Gulyn oglu bilen üstünden depelek geçip erti saňy şokunjak şohar. Täp aňy ýok. Bu tordy açlykdan ýene. Boş hala Kursyny ýelemek üçin söz berýän wagdalaryna ýa-da şu wagt kursy ýelemek üçin görüşýärler. Edir şoňky wagda berýärdi näme Donald Trump. Gara şeýle halmada ýöne bu dünýädäki siýasatlar hakynda Türkmenistana hiç bir bilgi berilmeýär. Ol berilmesi mümkin hem de Türkmenistan öýsündäki bolup duran habarlardan bir habar bu halk kynanykdy. Türkmenistanyň halkyny dünýä siýasatyna göz ýetirmeleri gaty näme gelýär, pes gelýär. Olar Putinçilik köpsi diýen halmada propaganda meselem Putinni medialar. Türkmenistandaky siýasy wakalara geçsek halmada Türkmenistan'da soňky nimelerde şerden gelýän habarlara göre
Ýurtda dol derecede halky dinleşdirmek üçin din siýasatyny alyp barýarlar diýlen bir habarlar gelipdir. Esasanem bizim ikimiz bu arada gaty giňişleýin we düýpli nemeler alyp maglumatlar alyp otyr, häzirem toplap otyr. Neme M2 gilli gullumuz. Ve onun elbette hemmesini häzirki wagtda aýtmaz. Ýani bir ujuny haýtyp geçen bärde Türkmenistanda hakykatdan hem güýçli derecede din siýasatyny alyp baryp otyrlar halmada. Şular ýalyklaryň tarakana derleri bar, ondan beýleki mehemen işgärleri bar. Dindarlar we bidindarlar diýlen nemäni berýän ekenler, slogany ýaýradýan ekenler de halkyň içinde. Bulam ýurdu we jemgyýeti dolulugyny dinleşdirmek, dinleşdirenden soňam halky has sömürmek, nemetmek, has aňsat bolýardy, bilim ýok, dini ýyksaň 5 ýylyň içinde, 10 ýylyň içinde bu halk islendik girji neme ýurdun halkam, milletem ýetip ýok bolup gitmeller, dargamallar. Ýani şu arka Awganistanyň bolşy ýalyk, Türkmenistanyň içindäki soňky gelýän habarlarym şular ýalyk halmada. Dini dol derecede alyp barýanlyklaryň habar berildi. Esasen M2'miz bu arada häzirem toplapdy. Ýöne bu din siýasatyny alyp barýanlar kimler diýlen sonra ortaga çykýar. Bunu Gurbanguly Berdimuhamedowlar ýa şoň töwerelnäki adamlar diýip pikir etip bilerler. Elbetde ony ýok. Olar düýbinden olar däl. Hatda Gurbanguly Berdimuhamedow hem nemetmen başgaça hereket edip şu Türkiýede nemeler bardy da FETÖ'çüler diýip atlandyrýardylar olary. Gülen cemaati diýerler. Yani Türkmenistanda da on mektepleri var, orta mektepler, hatta soňra universitetlerim bardy. Oňa madyny üýtgetdiler ýalňyşmazdan başga wagtda. Türk mektepleri diýip, o mekteplerde de ýetişýänler şu Gülen cemaatiniň emeleri, kadr Gülen cemaati öýlerine kadr ýetişdirýärler de şu mektepleriň üstüne. Ama şu mekteplerde ýetişen kadrlar, türkmen kadrlar häzirki wagtda emkin berýän maglumat esasynda Türkmenistanyň dol derecede din siýasatyny alyp barýarlar diýlen maglumatlar gelip duranlarda. Sen näme aýtyp biljek bu arada? Agyrly temaň üstünden geldiň ol söhbet. Sag bol. Bir hakykatdan hem şeýle neserede oturýar, Niýasyň döwründe Türk mektepleri işläp başlady Türkmenistan. Ondan şu taýda berilýän dünýäwi ilim bilim min gapdaly bilenem ýanky biler dini strukturalaryny getirip başladyr ýoşluk bilen adamlaryň aňyna goýup. Esasen çağalar okutdylar da şol ýyllar. Indi şol okudylan çağalar şuň kunýam käbir 30 ýaşyny käbir 40-dan geçdi. 50 ýetip barýany bar. Şolar Gülen jemgyýetiniň agdalary ýa şo Gülen jemgyýetiniň ornaşdyran ideologiýasynyň degişli adamlar. O erkegi denen tapawdy diýär. Sonra Gurbanguly häkimet başyna gelenini görse bular Niýasy öldü olar indi kadr ýetişdirdik, döwletimiz dolandyrjak diýen ýaly hereket edendirler de. Gurbanguly urtut bilen mekteplerine mi ýapdy, özlerinden kowdy ýurtdan. Onu metren Moskwadaky Kreml'da hojaýynlary dep olary Gülen jemgyýeti gerek geldi. Gülen jemgyýetiň ýolbaşçysy Amerikada ýaşap otyr. Bu taýda ene şol Orsun KGB'siniň bilelikde gurunan oýunynyň netijesinde şol Türkmenistanyň Türk mektepleri ýapyl. Ony Gurbangulyň islegi bilen edilen işler. Gurbanguly boluň eline oýunjak ýa gurjak ogly bilen bilelikde. Indi näme boldy? Şol jemgyýet Samanasynyň suwy berýär diýen bir türkmeniň sözi bar. Onu şeýtirip ýuwaşyk bilen Hytaýyň edişýärli, şo pişik basyşyny edip, şo döwlet strukturalaryny, mektepleri, institutmy, universitetmi, döwlet edarasy, hökümetmi şulary öz uçurumlaryny ýerleşdirip başladylar. Ýuwaşlyk bilen. Indi sen ýa dogry aýdyp geçdinde. Şuň kun Türkiýedäki Türkmenistanyň konsullugy bolsun, ilçihanasy bolsun, şolaň içinde işleýän işgärleriň pesinden 60-70 göterimi
Gülen cemiyetinin agdaları dip mene mi iki ulluğumuz haber beripdi. Atları, familiyası hemme çıkardı, yazılgı, nirden geldi, nirden çıktı, ne bilen mesullanýar. Yoksa bir görsen Nustayda Türkiye'de Gülen cemiyeti qadagan edilen ya 15-nji ýylda bularını döwlet agdarşygyny etjek boldy. Erdogan bular tuttu, bastı diýär. Erdogan'ın gortugyna sagyny hana. Türkmenistanyň elçihanasyna konsullugyna tüýler. Döwletiň içinde. Türkmenistany dolandyrýan şolar sebäp biler atan oğullu bulan töweregini hiç bir ykdysadyýetden ýa döwleti dolandyrmak işinden baş çykaran ýeki adam ýok. Bular diňe töweregini kimigini ýa tohum tijini olaram näme bilen gyzyklanýar? Diňe şol döwletiň halkyň malyny ogurlamaly, hazynany boşaltmaly, puly daşary ýurda çykarmaly, şo taýda köş gurunmaly, özlerim gaçyp gitmeli. Ene bulan bar siýasaty. Gülen cemiyetinin agdalary bolsa, birer uzagyndan görýär. Aýdyp berdi sapara. Bizde 52 trilyon dolar toprağımızın aşağına yatırdı. Onlar şoňa ýeli geçecek. Bular arly gitdi 5 milyar, 10 milyar, 100 milyar tapawdy, o taýda trilyonlar ýatyr. Şoň üçin olar ýuwaşlyk bilen pişik basyşyny edip döwlet edaralaryna, hökümetde esasanem şol ýanky güýjülen ministerliklerin mehemede bular orun tutan. Bulary inni ştaýda men meseleni aýlap bira getirjek bolan bizim keminämiziň ykbalyny. Merdan Muhammedow. Kemine şol Türk mektebini okan, otaran bilen hemme ýanky bir Türkiýede dini medresende ol otaran näme ýazylan bolsa dini uğurdan ähli kitaplar okap çykan. Şonuň üçin ol öz görüşini, bilişini açyk halkyň öňüne çykyp düşünürip başlady. Näme üçin bir ogrular, jümreler, ýanky bir jenaýatkar toparlar dini özüne galkan edip tutunýarlar. Halka alamak üçin, öz ogrulyklaryny dowam etmek üçin. Aýdyp bir wagt ýöne şoň karşysyna çykan bir adam tapylmady. Men näçe gaýş etdim, eger keminen aýdýany ýalňyş tapýan bolsam, ýeriň şu bilen diskussiýa, mollamy, müftümi, kelle selleliňiz mi, sellesiziň. Hani şu geçen şol 3 ýylyň dowamyna biri çykyp bildim. Ýok. Gaýratlar çatana, diýip bilip otylar halka ýalyn sözleýärler. Keminen hakykat we adalet. Ondan bular şol ýuwaşlyk bilen gurnap, ortadan kim aýyrmaly? Şolary göni garşy duran adam bar, öz ideologiýasy bilen. Şeňmi? Kemini öz ideologiýasy bilen geldi. Ene bular dini özüne galkan edip tutýarly, ýöne diniň ýeňsesinde edilýän işler şu, diniň özüniň ene maksatlary şu zatlardan ibaret. Aýdyp berwati şol bap, o nirde näme ýazylan bolsa. Şoňa garşy çykdym bir dinler ýa şu kitap okuýarlar. Ýok. Hep özleri bilen olaň näme okap öğrendim. Kemini düşünüp berdi. Şoň üçin bularyň birinji düşmany ýa-da ýagasy ene bizim keminämiz boldy. Onu menne şoň halkyň öňünde aýdy. Ene şoňam ýogyna ýanan ýa ýygnadan ýa şu taýda aktiw iş alyp baryn ene Gülen cemiyetiniň agdalary. Isle Türkmenistany bolsun, isle Türkiýede bolsun. Onu hana bizim mi iki gullugymyz hani material toplap otdy. Ene bir gün hemmejigin alyp çykyp ene ýurda baramyz bilen hemmejigin jogapkärçiligi çekmeli bol. Ene getirip şonu Türkmenistanyny bilen ýetişdiren kadry inni şu öz gurjak bolan jemgyýetine garşy duran adamlary şu hökümet diýip özüni atlandyran jenaýatkar toparyň eli bilen tutup ýok edip özüne ýol arçaýarlar. Samanasyny suway bererler. Ýani bir taýda bir ýylary zat ýok, düşünýän adamlar ýylarlar o tipi zatlary. Bulan hemmesi şu Gülen cemiyetini okanlığım ya işlerliğim hemmesi öz halkına ya devletine ikilik ya hainlik eden adamlar değil. Olur bizim iki kullumuz bilen arkadaş işleş verirler var. Şu yerine maydık geç almıyor daha şu yerine maydık. Var. Yani ben bu taýda adına azap oturmayın adamların näme gerek? Onu gerek yerine hana bar adamlar mi ikimizde. Onun özleri aýdyr. Maňa berilen hukukdan
ol gydyn alıp barlayan işler o özleri dilini hareket etsin. Ýöne bar şulan hemmejiginiň edip oturan işini hasabadyny ýöredip oturan adamlar bar ýurdun içine goýdaşynlar. Şeňmi? Bula pikir edýär, o biz etjegimiz edip o gapyň içini garaňky jaýda hiç kim görenok. Sizin öz ýanyňyza aklyr, biz aýdyp oturan näme edip berilen. Ay görmeýän orada Erdogan görmeýänmiş, biz görýär. Ýöne diýjek bolýan adam. Bizim keminämizi ene duzaga düşüren ene şoň tutulmagyna esasy sebäpkär bolarlar. Ene Gülen jemgyýetiniň Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasyny işläp oturan adamlar. Türkiýede de olar dünýäge terrorist kabul etdiler Türkiýe olary. Ýok. 2015-nji ýylda halkyna garşy ýara ulan batandyklar diýipler. Ya ente 10 ýylam geçene so terroristler hana Türkiýe terrorist gerek bolsa galdyrsyn so taýda oturan adamlaryň terjime halyny. Görsün, şolar nirde kapdyr, nirde oturupdyr. Olan gulaklar nirden çykýar? Nirden bular görkezmelýär? Kimin garşysyna? O ilçihana bolandan olar üçin gorag ýok. Eger hakykatdan Türkiýede gadagan edilen bolsa, onu Türkmenistanyň ilçihanasyna gülençiler näme işläp berdiň sonra ýa çykýar. Ýa-ni? Ýoksa aýdyp berin kemini kime diýanlyk zat aýtdy ýa etdi. Şol hatda şu islamyň düşündirip berdi dini. Nämeden, nirden, kimden gelip çykdy? Nämeler ýatyrmyň aňarsynda. Sözde bir zat aýdylýar, hereketde ikinji işler edilýär. Ýöne öwrenmek üçin olamaýdy. Islamy öwreniň şol bileňizden, düşüneňizden soň özüňize gerek ýol saýlap alarsyňyz diýen. Näme ýamanly aýtdym kemin. Haýsy birimiz islam öwrenipdir. Şol dogaňda çagan gulagyny okalýar, öleňde de janazaňa durulýar. Bolur şu iki dogan bilýärler ýa toýda töwür. Başga näme bilýär nikahdan masy? Türkmen ine bizde musulman ine şey diýip aýdýar. Haýsy biriň şonda. Ýöne kemine aýdyp berýän. Siz okan öwreniň näme barada? Haçan ýazypdyr, kim ýazypdyr? Kemine islam dininiň nerden gelip çykyş taryhyny aýdyp berýär. Ýöne kemineden ozur, men size şu taýda bir kitap görkezek ine. Ine şoňa İncil diýerler. Ine ýa-ni Orslan diýmän ýa-ni Hristiýanlar İncili şu Türkmen dilinde. Şunu azap edip ýa-da Türkmen ýigidi diýmän ýaşyl bilemek şu mümkin aýatda barmy ýokmy? O İran Türkmenläriniň teketiresiniň bolan Araz Paruş ine şunu ýazan. Terjimeden hemme şu bir ýerde näme ýazylan orada 1500 ýyllyk taryhynyň alınıp ene türkmençe geçirilen nirden döredi, nirden geldi şu Hristiýan dini. Nämeler edildi? Şu taýda Süleyman peýgamberim, Dawud peýgamberim, beýlek Musa peýgamberim ählisi ýazylyş taýda. Musulmançykdan öňkü din. Şeňmi? Şunu okamak bilmek peýdalymy? Elbette peýdaly. Men şunu okudum, men bilýär. Hristiýan dininiň nirden, nämeden, haçan gelip çykany. Näme ünnäni, näme netije gelenni. Ýöne biz bilemde adyn Arapdan geldi sözün bilýärsi. Gurbarlyk bar, şu nedim diýe? Gurbarlyk kesin diýe sadakaňyz paýlan bollugy tordy. Hanuny galan diniň öwredýän berýän öwrnesi. Şu taýda hemme zat ýazyly. Bu Kur'an-ı Kerimden ozal ýazylan kitap şu. İncil. Şeňmi? Indi şunu öwrenmek gerekmidi? Gerek. Şu kitabı öwrenilmän türkmen dilinde. Indi şu ýyl şu kitabyň neşir edilenini laýyk 30 ýyl. 1994-nji ýylda Stockholmda neşir edildi. Awtory mene Araz Paruş. Barmy ol ýaşyl şu mümkin aýatda ýokmy? Ol bir ulum okan adam. Şoň adyn tutýan ýa adyn bilýän adam barmy? Zähmet edip bütün Türkmen halkyma bolsun taryhy ýersinip ýazan kitaby. Şunu Türkmenistanyň bir ýerde bibliotekada görürsiniz. Ha, al okujak diýseniz taparsyňyzmy? Ýok. Kemini şu Araz Paruşyň İncil barada eden işin, ol Kur'an barada edip otdy. Nämesi ýaman? Okan öwrenin özüňize gerek netijeni çykaryň diýer. Ol aýdana siz dinden çykyn ýa dine uyun. Uymazdan ozal bilmek gerek. Näme barada görüň diýer.
Şo barada gurrun. Mesele şutajdy. Ay biz Türkmen ağzyn parladyp görülýär. Biz näme plan sen Türkmeniň nerden gelip çykanyny bir bilýäňizmi? Ha? Hey bir özüňiz bir izarlap gördüňizmi? Hı? Dünýädäki türkmenler. Şunu görüp okan adam barmy içiňizde? Bir Türk kitap. Bir yerde tire taýpa bolsa ýazykly. Näme üçin şunu Türkmenistanda mekteplerde ýa bibliotekalerde goýanaklar? Näme üçin şunu diňe sanlyca adamlar okamaly, bilmeli, görmeli. Onu düşünüp berýärler bol. Ay, näse ters okan ýalar. Şeň ýa sen dine aşdyň. Hey, seret bula. Asitlik paşa şu kitaplar okan, gelin onuň men bilen diskussiýa edin. Mene hiç kemine ýaş ýigit ilmiň aňyrsyna ýeten şu musulman diýen Kur'an boýunça. Näme üçin şu öz aýdan söz üçin on cezalanır ýani. O Orta Asr kitapda tarihte vardı. Giordano Bruno diýip biri. Munyň ýanky inkvizisiýa o ýema ýanky odun ýema odun ýygnap üstüne ýakyp öldürýärlerdi. Näme üçin? Şo yer şary togalak diýen üçin. Şunu mecbur ettirýär. Ýok, yer ýasy diýip aýtdy. Bolýar onuň ahyrdan eşafada çykan ýok. Näme diýseňiz diýin milyon yer togalak diýip. Ýakyp öldürdiler neresen. Şo yer şary togalak diýip. Kim şol adamyň diýen sözüni ýalanlaýjak. Onu uçup berse samalyotda, kosmosda görüp dursa. Hani ýasy bolýan bolsa yer. Şoň üçin biziň keminämi bir ýaktylyk görkezden ýigit halkymyzy. Biraz şu beýniňizi arasalan, bir şular ýaly kör düşünjelerden çykyn. Kimin ynansaňyz hakyňyz bar. Inanmasaňyz hem hakyňyz bar. Ýöne bir körlük bilen bilmeýän zadyňyzy, inanmaýan zadyňyzy, aňyrsyna ýetmedik zadyňyzy, bara türkmenle bir söz Hıdır diýip tutanım hırs bolup çykdy diýer. Şol. Onun şo hırs bolup çykmazlygy üçin şu düýbüne ýetmeli her bir zady. Şo ýok ýerinde de bular akylly adamlar ýok edýär. Men şoňa janmyan. Merdan ýaly ýigitleri şol kördekin galdyran halkyň içinde günnit eliň pelteli çıraly gözläp tapmaly. 4 ýylda tapan ýigitlerimiz, gellerimiz, gyýylymyz siz aýdyň adamlar. Yeni de barken azal. Ýöne şulary şu günnölük gözläp tapyp aktaryp halkyň öňüne çykaryp dinlen adamlar diýip şonu hödür edýär. Başgaça pikir aýdýarlar bar. Emmäňiz bir ýön surýal bir tarap bolgap gitme. Biraz durun, seredin. Daş töwereňizde garanjaklan. Haýsy dogry, haýsy ýalan bir şu zatlardan biraz bas çykaryn diýip aýdyldy. Ýöne hani netije şuň kun biziň merdanymyz şu diňe öz akly üçin, düşünjesi üçin, adamlar aýdyňlaşdyrmak üçin eden hereketler üçin hani gabalyýaty. Men şonu aýdym. Onu ben karşısına çıkanlık için edýärler onu näme halbrada. Ýa-ki Gülen cemaatına karşı olan alyp barýan protokollaryna karşı gelenlik için edýärler. Onu merdany tutup alyp gidenler şu Türkiýedäki Gülen Türkmenistan nemelerinin Gülenistleri yani Gülen cemaatynyň agzalary. Olara nemeni eýletdirler diýe halmara daşdy. Şeýle aýdyp geçeýin. Milli howpsuzlyk gullugyny eýletdirler diýe dolulygyny paralel döwlet gurupdurlar diýe halmara da Türkmenistanyň paralel döwlet Gülen cemaaty din siýasatynyň üstüne nemesini alyp barýarlar özlerini. Çalt depini, güýçli depini din siýasatyny halky dinleşdirýärler. Olaryň kimligini başynda kimler durýanyny esasy käbir nemeler bil aýdyp geçeýin şu ýerde aýtma zatlary. Öňkü mehkemede işläp beren nemeler bar. Sovet nemeler adamlar ýa Ruslara hyzmat etýär mehkemedäki adamlar. Olara anam bolman öz adamlaryny goýýar diýe-de olar aýyr. Şu Gülen cemaatynyň nemeler mehkemesini işläp berenler. Olara da biz neme diýänmiz? Bana haýmet halka garşy däl, Gülen cemaatynda ýetişen adamlar ýa ýetişen oglanlar hemmet halka Türkmen halkyna garşy işlän nemeden iş alyp baranoklar. Olaram halka haýp edýän bar. Bizim aramızda gesip öğrenlerim var. Yani gesip öğren diysem yanlış olur, biz bilen salam etişip öğrenlerim.
Ýöne şol Türkmenistanda Arap kursu okatmak, ondan soň ol beýleki medrese gurmak nemelerine alyp barýan ekenler häzirki wagtda. Medrese gurjakmyşlar ýakyn wagtlarda, her vilayetlerde we etraflarda bir näse zanyp dinleşdirmek nemesini alyp barýarlar. Da bularyň ýerden gelip çykany belli. Indi şu esasy adam haýtyp geçjekler bärde. Gülen jemagynyň çykan adamlar bardyr. Şu näme garşy göreşip görenleriň içinde özlerini aktivist diýip hasap etip görenleriň içinde Gülen jemagynyň uğradan adamlar ya Gülenistlerin uğradan adamsy bardyr. Olam kim diýip sorasaňyz häzirki wagtda Amsterdamdan oturum sığınmak gören birisi bardy. Nurmuhammed Annaýew. Ana şolam Gülen jemagynyň çykyp gaýdan alyp Oğlan ana şol. Nurmuhammed Annaýew. Ýöne onu kim çıkardı? Kim upravlýaýdy diýe ony? Ýöpüniň uçy kimiň elinde dur? Olam bile gelip dur habarlar. Onam bilýäs. Onam ýeri gelende aýdars ýakynna. Ýöne maglumat toplanyp oturdy häzir wagtda emkin nimesinde. Ýöne Merdan Muhammedow bir kanun ýagdaýda alyp gitdiler, gaçyrdylar. Şu Türkiýedäki kozalky neme Gülen jemagynyň oýnaýan oýunlarynyň esasyny alyp gaçdy nemesini etdiler-de. Cemal Kaşykçy alyp saparaga da aýdyp geçipdi. Bunu Cemal Kaşykçynyň Saudy Arabistanyň jurnalistini alyp gaçyp şolar ýalyp bir neme etdiler. Ýöne Merdanyň janyny Popawanlar aýyn ýagdaýlaryna ýaşan janyny degaýan ýagdaýlaryna bularyň hemmesi gitjekler. Bütün kolonasy bilen bile. Ýöne diýip bilmediler oňa. Degaýan ýagdaýlaryna da şoňa razy bolsunlar bular. Bir zat doğru bellep geçtin. Bular näme şu ýurduň içinde ýetişbilligine şumal mescit gurýarlar, aýp ılgan yetin cuma namazyna barın diýip ozana tutup berdiler. Sen sakally ya sen namaz okuyan diýip bir näsetiň şu ananysyny bilişine göre din ykdykadiýetin berjaýydy oturan ýigitler 15-20 ýyllap türme basyr. Häzirim otur olar. İnne bolsa bular modern musulman ýaşaýarlar. Şeými? Edýänler. Siz inni mescitlere barın, şo taýda mollala näme diýýär şondyňlar. Molla diýenlerim biz habet zamanyny ol kommunistleriň propagandistlary ol, politruk diýip. Şolar. Olar hakyky dinden müň adam aňyrdy. Bular diňe pul berip. Bular dinen pul, ondan mesciden bular üçin ýeme bir bankyň bir adliýanyasy pul ýönelýär özberkasy. Näme üçin diýerler? Sovet zamanyny ideologiýa barda biz ine häzir sosializm urýar, ondan soň kommunizm urýar. Kommunizm adamlaryny gülýär ýaşar, şolar ýazap bor, näme bor plan bar. Inni şol ideologiýa ýok. Halka hödür edere hiç tat ýok bularda. Şu günne günasy ana arkadagy serdar arkadagy näme planymy ine Akşaherym Akşabat ine näme şäher gurduk ine bir arkadagy. Kime gerek olsan beton jaýlan. Ol halka çörek berýär, iş berýär. Geleceğe umit berýär. Hiç tat boş. Diýmek şu boşlugy bir zat bilen doldurmaly. Tebigat diýilen zat boşlugy çydamaýar. Hökmen içine şu boşlugy bir zat giýrämeli. Ak süýtýäl arasy ideýalar girmeli, ýa-da ene pohurlyk girmeli, şol okuýaly. Vodokazkadan çykan kanalizasiýa pohy. Şeň bir zat bilen doldurmaly. Ene şu boşlugy şuňky şol bir wagt okudylan, ýetişdirilen Gülen jemagynyň ýa agzalary dolduryp. Şeň ene bolýanda, ene şolar döwletiň siýasatyny ýöredýär. Atalogul 50 bizar birer ogurlajagyny ogurlady, iýjegini iýden gaçyp gitseler razy. Ýöne on Putin kakalary goýberen, sen ente otur diýär. On diýeri goýberjekmi, ölüp çykarjakmy belli de. Ýöne şumahan döwletiň ähli puwdagyny, ýani sen dogry bellep geçdiň. Şo mehemen toğdan götürmi, ene şol gülençiler. Maňa da habar gelipdi, başga ýere de gelipdi. Mi ikka gelipdi habar. Ben şolardan alýan maglumaty. Ýöne olaň içinde de şu Gülen jemgyýetinde ýa şu Türk mektebini gutararylan içinde de halal süýt emenazda. Men bilýän. Men bilen gatnaşyp beren iki ýerkesi bardy. Häzirim bar ol. Şol Ukrainadan urulup, ýenjilip, atılıp, horlanıp çykan biziň ýaşlarymyz, studentlerimiz eýelik edip, bulara jaý berip, öý berip, bilen liçeniýasyny edip, hemme çykdy öz boýuna alyp beren ýigitlerimiz bar.
Yani soraram mene, sol Türkmekden utan, yani ol dürbünden aýratyn adam. Ol öz halkyny, öz ýurduny haýpy gelip, şu zatlar men bilen gatnaşyp bererler. Menden wezipe hantamadan olar. Yani, ene sol ýanky, bular bar, nimitýum takkatyn ýa-da orslar eger ýuwup bolmaýan bolsa onu bir sürtelep alar diýdi. Şumar sürtelep para Türkmenistany özeline geçirdiler. Şanky, enne şu merdanyň alyp barýan ýanky siyasi ýolundan halky dönermek üçin şu şol alyp edip oturan düşünür işlerinden halkyň ünsüni sowmak üçin bilen edip oturan oýullar şu. Mesjitde näme Hudaý barmaýdyn? Ha? Aydın kim görüpdir? Sen öz zähmediň bilen, öz akylyň, öz huşuň bilen şu zatlar gurýan dünýäň durmuşyny. Sana gel Hudaý gurup berene, şol jaýyňam, öýüňem, işiňem, wezipeňem şo berene. Özüň ýa insanyna diýen, ýa özüňe orun döre diýen. Bu dünýäde. Sen emme tarap bilen ýanky şowa kör goýulan bolsaň, onu oturan bir bennesinde bir tokko et. Şu berlenine şükür, berlenine kail boldy. Onu şoň üçin halkyň agzyna goýulýan Allah janny Hudaýja. Aýho siz näme diýýäňizdir özüňiz düşünýäňizmi? Nereden gelip çykdy bu türkmenler? Hana görkezip otyryn dünýä türkmenler. Bir seyredin ha. Aslyny da bir seyredin. Bir düşünjek bolun. Dünýäde hemme dinleri öwrenin. Kemini de şonaýdy. Öwrenin hemmesini deňeşdirin. Ateizme öwrenin, dinleri öwrenin. Onuň özüňize gereňi saýlap alarsyňyz. Özüňiz biraz düşünjäňi artdyrmak üçin kitap okamak gerekdir. Yani şol okan kitabın içindeki aydın sözlerini, aydın pikirlerini bilmeyen adamlara yetirmek bir parzına. Şu kitap okan adamın parzı şol içindeki yazılan zatlar doğrudur halka ya bilmeyenlere yetirmek. Şol için yazılıyor kitap. Dine sen onu okap o tekçede koymak için yazılan. Şol içindeki pikirleri sen adamlara yayrettip yazılıyor. Bunlar bolsa şu halk görmesin, bilmesin, biz şunu ullanaly, gulgarna gadyp otaýda butaýda ölüp galar diye. Ene şo güne getirdiler. Ene kemini de şu halky gulagyndan çekip düşen çukuruna çykarjak bolup ene gece güni ihlas edip işläp oturan ýigidimi. Näme başga aýyby bar, näme günäsi bar? Han suw desseler bizden barýa şu ta. Ha? Gaýrat ýok. Ýaşa gün bollaýar. Aýtdyk. Samalyoda uğradım, bütün meclis olup barya Türkmenistan'ı deyip. Yerden ses çıkar, şorordan çıkma. Gayrat gerektir o zatlar, etme, ol orada. Düşüyanın mı? Böyle yani yeke-yekeden kıl soğrunu alıp, adam oğurlamanın öğrenin enini getiptirler, yani görelim ne? Nahil valya. Yani ahirki neticede bilik koyun. Şu men nahil kanunçam, olsam kanunun taraftarım, olsam bir daday değil. Şu terror bilen maňlaýan uruljakdyr. Eger saklanmayan bolsa onu bizim terror etmeli var. Onam aýdyp eder. Şeňmi? Eger siz adamlar terror ýoly bilen ýok edýän bolsaňyz, bizim onu terror ýoly bilen ýok etmek dol hakymyz bar. Beriň men suwda. Ene men Ýewropada. Beriň şaýdan sözüm üçin. Bir topar begaýratlar, şu ýeňseden adamlar ýok etmäni öwrenip pyçak sokma ýeňsedinden. Hani yüzüne gelip edin, başarıyan bolsam. Bolýa men ştaýda durayım. Bolýa hanma da ýowşluk bilen sorawlara geçip berelmi? Bolar. Bizem soraw bar, ýaz sorawlar, nimelerim bar. Şu ýerde bir ýazdyr da Leoni Bodia. Barmada Gatata. Yani Gatata bolsa guramaçylyk terror topar bolýardy. Merdan Muhammed üstü bilen özlerini illüstras eden goramak maksady barýaly bir pikir geldi häzir aklyma diýer. Ýa. Özlerini illüstras eden goramak maksady barýaly. Ya kemine diýip tanalýarda halk köpçülüğünü Merdan Muhammed fiilleşimiz onu alıp illüstrasiýadan onu alan bilen illüstrasiýadan filmler abalar. İllüstrasiýa bol bütün döwlet derejesinde geçiriljek. Ondan hemmemiz geçmekçi onun.
diňe biz değil ya olar değil. Kemine de geçmekçi, Halmyradaga da geçmekçi. O Saparaga da geçmekçi. Kim ma orada geçmekçi illüstrasiýadan? Diňe Merdan Muhammed fın alıp ya onu bilen illüstrasiýadan geçmek nemesi neme gelýär yani bu soru. Dogry kelläňe gelip bilendir da ýöne. Bunu yazmak tebirkilik gelýär. Yaz geldi diýip bir ýazdyr Halmyradaga protest taşan etmekçi Ýewropada menen barjak diýär. Haýsy Ýewropaň haýsy döwletinde protest geçirmekçi? Yeme sağ ol soruň üçin ýurtdaşym protesti Ýewropa islenip döwletine geçirip bolar. Adamlar öz ýaşaýan ýerine golaýrak ýerde ýa işleýän ýerine ýa baryp biljek ýerine golay ýerde arda ýazyp şol mitinge zaýafka berip bilerler. Men erti birinji gün iş günü başlanýar, iş hepdesi. Men Stockholmyň polisyna arda ýazdy. Ayın planşasyna geçirmekçi bolýar mitingi. Onu bir 3 hepde aňryk förmeli bolýar da sebäp bular bir aýlyk möhleti barda özüne ruhsat bermäge ýa bermedigi. Şoň üçin men erti ýazyp maňa şu hepde berdiýsem onu etmediler elbetde. Onun için arasına bir wagt salmaly, olar karar kabul edýänçe telefonum var, e-mailim var, olar hökmen ýazar, aýdarlar, taýda. Olaram goraw çynçylygyny etmeli, olar ota polis goýar, nariýat goýar. Olar Türkden hiç de soramaz. Türk'ün ilçkan özür jogap berýär. Şol ilçkanyda näçe metr gapdala durmaly. Näme sen o hareketler edip bilersiň, ýa nämeler edip bilmersiň. Şanım, o sen plakatlan bilen bolan işi yok. Näme plakat alıp çykjak bolsaň, ýöne adam sanyny aýtmak. Men şonu Stockholmda geçirmekçi ol 19-njy ýylda hyýal etip. Näçe adam gelir otak bilemem. Mene şu taýdy. Bir özüm baryn, 10 bolup durýar, 100 bolup durýar, ben onu çoğuna aýdyp biljekler, ol adamlaryň öz islegine bagly da. Onu anons eders, aýdar, aýyň plançyny, sagat plançyny, ene şol Stockholmda Türkiýanyň ilçkanasynyň öňünde bizine miting protest geçirjek. Kim Germaniýada geçirjek bolsa, kim Awstriýada geçirjek bolsa, kim Amerikada geçirjek bolsa, ýa başga döwletde geçirbersin. Bizim hiç ýyl garşylygymyz ýok. Şanlı. Ýöne men öz şahsy etjek bolýar işim şol. Beýlekilerim şonu çagyrýan. Ol özümiz üçin gerekli. Diňe Merdany halas etmek üçin o taşkynda biz öz gelejegimizi döwletimiz halas etmek üçin şo tap berýär. Şanlı. Men şonu aýdaýyn. Sag bolun diňler. O Merdan Muhammed bakın näme? Protest şu ruhsat almadan geçirip bolýarmy ka Ýewropada? Almada. Yok, diňe ursat almaly. Ýewropada sen etjegini edip bilmeýän, sen ursat alýan, sen hem goragyň bardaşyndy. Polis sana hiç kim golaýyna da getiren, sen şu aýdýar, sen aýýadýar, men 3 sagat ýa 2 sagat şu möhletde men protest geçirmekçi. Bu sana ýok diýenek berilýär. Geçirjek ýerini aýdandan soň berilýär. Şo yer seredilýär. Howp barmy şo taýda? Polis üçin howp barmy? Jemgyýet üçin şo taýda? Adamlar üçin? Ýa sen ýoly kesýänmi o taýda? Ýa hiç ýyl päsgelçilik ýokmy? Edibermeli. Önem üçin Kur'an ýakýarlary ursat berilýärdi, miting geçirjekler ursat berilmeli. Däl soru bar berdi. Ýok. Bunu Näme berden aýdyp geçeli Halmyradaga protestine goşulmakçy bolsaňyz nomerleri bar. Kam näme videoň aşağına da goýarsyň nomerlerini. Nomer jaň edip näme edip bilersiňiz, habarlaşyp bilersiňiz Halmyradaga bilen. Kim goşulmak isleýän bolsa ýa geçirmekçi bolsa Ýewropaň döwletlerine Türk näme pasorstlugynyň öňünde. Ştaýda men maslahat berýän, ertine iş hepdesi başlanýardy. Kim öz ýaşaýan döwletine geçirjek bolsa, şu öz döwletiniň şäheriniň polisine arda bermeli öz adyndan. Men plan şäheriň plan jaýynyň ýaşaýjysy, telefonum şu, ide kartym şu. Men Türkiýanyň ilçkanasynyň öňünde bizim bir ýoldaşymyz, watandaşymyz nähat saklaryny, şoňa protest bildirip biz miting geçirmekçi. Biz aýyň plançasyna 3 sagatlyk, 2 sagatlyk şo taýda durmagy ursat berin. Onu götürdi, şonu gura diýen garaşyň jogabyny.
Yerli polisi. Mesela nerede geçirecek? Berlin'in polisini uğratma. Hükümetine değil, polisine. Polis cevap veriyor bu zatlar. Ondan şom daşından. Ursat alanızdan soň siz eýýän yerli döwletiň habar beriş serişdeleri var. Jurnalistleri var, blogerleri var. Şolary çykyp, "Ine biz geçirýäs, gelin biz surata düşün. Ya bizden interwiýu alın." Ine şonluk bilen bütün jemgyýeti ýaýry. Öyle mi? İşin olası. Öyle bu taýda sen der döküp ya ok atyp kazanmalyň iş ýok. Gayrat tapıp özüňde plakat ýazyp baraýmaly şo barmaly ýerine ursat alman ýeri. Onun üçin eger Ýewropada döredän orluklaryňyz bar bolsa, şolar bilen çykyp berin. Ýok, olaryň ýüzüň gorkazjak gelýän onu özüňiz barın. Yüz görkezmek kökmen değil, halmada maska takıntma meselelerim bolýar. Yo men bolşuny aýdýan. Men ne ýüzüm açyk. Öňkü param çağılamy, maktyklamy, ýollaşlamy hemmesi ýüz açyk bir taýda maskaly barymda. Şep biziň edýän talapymyz öýdübinden ütköşükden umum bolmaly zatlar. Näme üçin ol 27-nji oktýabrda geçirilmeli ýa-ni bayramçylygy 27-nji sentýabra geçirilýär. Jogap bersin. Etdimi? Ýok. Şoň üçin biz aýdýar, Türkmenistanyň hökümetine ýüzlenmek geregi ýok biz aslynda. Türkiýede de bu mitingler geçirmek aslında geregi yok. Yeni bir gezek aýdýar. Provokasiýa var, etmem şonu. Ana ýurdun daşynda Ýewropada işläp ýaşap beren watandaşlarymyz var. Şolary ýüz tutun, şolary aýdyn. Goý olarym siziň ornuňyza baryp şo taýda öz protestin etsinler. Watan hemmämide deň derejede degişli. Ana şu taýda biz näme jebesleşigimiziň barlygyny bizne görkezler. Şoray diýen. Ýurdun içinde Kur'an öwretýärler öýlerde we meçitlerde esasen hem çağalary öwretýärler diýär. Öwredýärler sebäbi bu taknime meselesini din meselesini orta mekteplerde salyp başlarlar. Bunun habaryny eşitdik biz. Belki şiirin aýagyna bolar, belki 2 ýyl bolar, belli däl. Haçan ol gyzykly däl bize. Orta mekteplere salyjak nemesini eşitdik ýöne. Bunu näçe çalt tepkini alyp bilseler şonça gowda bular olar üçin özleri üçin. Ýöne bu gönden gönü bir halkyň ýitirilmesine koşan koşanlarlar özleri. Yitirmek isteyenlerler bir halkı Türkmen milletini, Türkmen halkını yitirmek için, onları yitirip yok etmek için edilen oyların biri, genasi nemesinin biridir bulan din siyasetini alıp kalmak. Din demek, geçen bir nemeli komentari okudum bir ay yazıttır. Bizim illeşimizin çıkışlarının aşağına oluyor. 21. asırda din karşı gelýär diýär-de ýaşaýjy. Şol din hakykatdan 21. asyrda ýaşaýyş nemesine karşı gelýär. Onu özüňiz öňe edip bilersiňiz. Öwren üstünde neme geçirip bilersiňiz de. İnternetlerden we beýleki ýerlerden okap bilersiňiz. Şonuň üçin bir alyp baryp bilerler, oňa nemämiz ýok hiçbir. Bärde men şu taýda halkymyzy bir deňeşdirmek üçin bir pikir berjek bolýan. Teredin. Soňky şu 2-3 ýylyň içinde Türkmenistanyny TikTok ursat berdiler-de. Beýle kanallar ýok, TikTok ursat berýär. Şo taýda da näme wejeralyk etseňiz edin diýerler-de. Oglary, gyzlary, näme bir ýerde şu bolmasa zatlar bolsa edin diýer. Diýmesi zatları diýin diýerdi. O gyzgelleriň agzyna getirýän sözlerini özüň söýlän erkege maýdy oturmak, şeň görenýär. Şunu ýörüte diýerler. Näme üçin? Soňra alyp görkezmek üçin. Ene görýärmi? Internetde girseler, ene bularni ağzı kapa bolýar, hereketi şeýle bolýar, ene edip oturan işleri şu. Şoň üçin interneti yapmaly, şoň üçin biz ata-baba däp desturumyzda dinimize dolanyp gelmeli. Şeň şu niýet bilen şuň orta çykardylar. Şeň olary ýörüte goýýarlar. Soňra ertesi şunyň hemmesi ýygnalar. Şuň kun çykýanlar bar. Şo çilim çekýärler, suw çilim çekýärler, ýygnaşýar. Ene bular hem ýygnalar, käbirsini prostitutka diýerler, ýene o diýerler, bu diýerler, garap ýygnalar. Ondan oň ornuny ene mekteplerde
dini sapaklar giyirlerler, medreseler açarlar. Ene sana Gülpepe. On okudiyanım ene sol budu nasip veren mollalar, dünkü komünistlerin şağaları. Şen bir şey dip en halka anlamalı. Ozala yankı komünistler anlak geldi bir 73 yıllar. Son ene Niyaz bilen Gurbanul inni bularda hiç şeyle halka hödür ederlik ideoloji yok, siyaset yok. Niye men hödür etsin? Ne erti sen gowy yaşarsın diýsin. Ya sana erti ne men sana 10 000 adamlyk iş gurup berýän diýsin. İş yerini açýan diýsin. Ýok. Hı? Şan ondan ol bilen 5 günlük edýän teklipleri ornalana. Ana aýdy otyrda takrda 3 ýyl bäri men ýanky. Arkada akıllı şäherini gurýan. Kime peýdasy bar? Bu tordy, o ideoloji däl. Şoň üçin inni din, ozalym ideoloji, din asyrlar boýy ideoloji, inni şonu gaýtadan ullanjak bolýar. Ýani sen ýa bir zat dogry belläp geçdiň. Inni 20-nji asyrda milletler, musulmanlar däl, türkmenler aslında däl, milletler dinden çetleşip sowaşyp başladylar. Men onu görüp otyrym. Ýewropany ähli ýurdun ýerine aýlanyp çykdym. Ondan şolarda o uludan ulu ýanky bilen kirhalary bar, ýanky şurkalary bar, mescitleri bar. Şen obadatxanalar. İçi boş. Olar şuun müzey. O tak barıp çokunan agam. Ay bir belli bir bayramçylyklary bolmasa, ya bir ölenni ya bir toy tutanny diýmesek, olar gaty seýrek bolýan zat. Şo taýda ullanmasalar, bular mescidin gapysyny alyp duran inni Ýewropalılar asla ýok. Şeňmi? Täp dinli mesele 20-nji asyrda eýem ortadan çykyp barýar. Başga zatlar adamlar gyzyklandyr. Başga zatlar adamyň ünsüni çekýär. Adam ösüşe mätäs. Adam kosmosy çosy gelýär, ol oturup ýerde çokunasy gelýär, ha. Bir doğru düşünjek bolun. Döwrüň öwüşini, ýelgini, talapyny görmekçi bolýan adamny görüp biler bu zatlar elbetde. Ýok, şol könen saklap oturjak bolsa, bolmaz. Şonaý denli. Näme halmara da, näme üçin bular dini üns berýärler, bilime üns beren oklar diýilen sonra orta çykýardy. Näme üçin bilim gadagan Türkmenistanda? Ya bilimli adamlar näme üçin öz pikirlerini açyk aýtmalylar? Ne bizim merdanymyz bilimli okan. Bilgisi var. Ama näme etdiler? Näme üçin dini beýdip halkyň içine salyp dinleşdirmek üçin näme alyp barýar, siýasat alyp barýarlar. Ýa nemede aýtdyň, Ýewropada din ýok. Bardyr belli bir kysma halkyň bir sana aýmaly bir gatlagy dini anançlary bardyr. Adam anançly hemmesi bir aýakda anançly ýaşap bilmez ýöne. Dinsiz jemgyýetler ama bar. Ýaponiýa. Ýaponiýada din ýok. Ýöne nähili halk, nähili döwlet şoýar Ýaponiýa. Ateist diýjeksiňiz şolar. Ya Hytaýda din ýok ine. Ya Ýewropada ma ateist ýöne Ýewropa çykaslar gelýär hemme näme. Musulman döwletleriň halky. Ana domuz etini ýipýär bütün Ýewropa. Onu näme üçin bärik gelýärler? Kalpasasyna da var, sasiskasyna da var, etine de var. Şolun şu zatlar ýip telefon ýasaýaly, siz hem onu ullanpýarmyz? Ol halalmyny harammy? Soragan bar da. Bir görsen ine men akgaýynnym, onu hazır bolup geldim, näme boldum? Wahy, sen o elinde ullanyp oturan telefon kimiň ýasanlygyny görseň, elin almalylar. Canım? Bir şol emme din ykdykady dogrudur berza etjek bolsam, onu şuň gündiňe howaňam arasadygyny men kepil geçibiljekler, onu mana samolyotlar uçup daýalap berdi. Onu ýasany mene bizimkiler aýşýar kapyrlar. Ýeme soragy bir ýan Bara o halmara da soraw diýär. Ors sesim gelýärmi? Men biraz internet gowşady. Halmara da sizi soratdyr. Orsasynda daşynjan görnüşi ýaly güýçlü däl. Onam Ukraina söwüşinde görkezip dur. Orsyň şeýle ýagdaýda durmasyny ýa-da orsyň dünýä arenasynda bar bolmasyny isleýän taraplar bolmasyn diýär. Bolup biler halmara da sen öz pikirini aýtsan, size näme soratdyr.
Size sonra uyarttırdı. O yo, indi men ors barada aýtsam, olar döýüşini urup ýaratdylar. Biz dünýäde ikinji goşun, harby gurdan ene biz iň güýçli goşun, ikinji goşuny. Birinjisini bilemek, ol Hytaý gözüňe tutýam ýa Amerikanyň, ýöne özüň şol ikisiniň ortasynda ikinji edip görkezýärdi. Ene bilen pişirin ýennamlygy samanhana, şeýle diýil şeýarana Kiýewe ýetmän külpeýe kunmaly birinji sürün goşuny. Olarda diňe nähili baýdy. Yaşta ulanyan sözümüz var, leksikon. Suhoy hayvat diýse bir guru hayvat. Aňyrsyna hiç tat ýok. Elinin geljeğin poham ýok. Ýöne Ukrainalar asyrlar boýy bular ýanky mertlerçe uruşup gelen millet. Bular kazak diýip bir nähili baýdyn o millet hädäl. Ýöne şolum öz üçin bizde goç ýigit diýil şeýar, olarda da şu kazaklar diýip bir öz bir yerlikli milleti bar şu taýda bizimki ýaly ata menip gylyj oýnadyp beren milletin nesili şol. Ukrainalar. Köp halatda. Ondan o taýda bir topar milletler garşyp giden ota. Ýok millet ýok olaň ganyny. Şoň üçin ol Ukrainalar uruşda, söwüşde orslar on potur diýe ýöne bilen elini ullanary deň derejedäki ýarag ýok. Şo bolarlygyny ors eýen bir döwür kapitulasiýa ederdi. Ýöne şonun ýoklugyny bilip ola hüjüm edýärler-de Ukrainalyň üstüne. Indi aýtjak bolýan zadym orsun şu ýagdaýda durmasyny kimler isleýär? Ýa şoň ýeňmesini. Hytaý, Eýran, ýa Demirgazyk Koreýa ýene de bir kısan şu özlerine meňzeş. Başga bütün dünýä şolara garşy. Düşen ondan olan emesi var dilekçileri ne Belarusiya ne bir yankı Vengriya ya da ne bir aydal Serbiya onlara orsun gazy gerek, orsun guruşuk materialleri gerek. Ay biz ene aslymyz bir, ene bizimkiler diýär, biz ene Turan birligi ya aslymyz bir diýip ana Türkmenistan soğun soýany ýaly otyr. Olaram şonu ýaly. Ýöne diýjek bolýan zatym inni orsun geleceği yok yurttaşlar. Inni dünýä iki bölünni ya şoň orsun tarapdarlary ors bilen bilelikdi. Beýleki dünýäni almaly bor basyp ya da beýleki dünýä orsun hökümetini şunkun hökümet başyna oturarlary gaga suwdundan çykarmaly bor. Başgaça inni ola bilen dostlaşyp we gojoklaşyp gatnaşyk etjek Ýewropa ýok. Ýewropada in bir 450 milyon ýylaty var Ýewropa. Hytaýyň iň uly bazary, Amerikanyň iň uly bazary. Ýurtdaşlar. Onun için Ýewropa gözüňe tutýan maksatlarynyň çekilip ýa oňa üns bermän ýa äs bermän dünýä siýasaty hiç açan gurulmaz. Şonu aýtjak bilen. Näme? İyileşle berdi komentar yapsanız başlarda da. Şu komentarlaryň näme diýär? İkýär köpsi. Näme komentarya boldy. Sorapsanız da başlarda. Şonu bir soragyňyzy täzeden ýazsaňyz. Şeýlemi? Men ana şol ýapdy. Bayram han tema soraw görnýär başladatym. Putin'in nemesi bitti. Halmra da indi bundan soň neme de edilen oklar ne gözüňize getir 2022-nji ýylda başlanan uruş ýaly wagtda Ukrainaň nähili territoriýasyny ele geçirdi diýilen neme çykýarda. Sonra çykýar. Häzirki wagtda 500 000 goloýmy ýalňyşmasam. Halmra da şu Russiýa tarapyndan ölen isker. Şey diýip aýtdylar nemesini berýän habarlaryna görä hemen şu bizim Telegram kasama haber kanalımızı gıydarlasanız şu yerde de käbir nemeler paylaşýarlar. Ulanlar, habarlar şu Ukraina bilen Rus arasında uruş bilen baglanşykly habarlary. Ýalňyşmasam 500 goloýum kady ýani 300 näçem ka Rus tarapdan ölen eskerler. Ýöne Zelenski aýdypdy. Bir Ukraina eskerine 7-8 Rus eskeri neme diýär diýdi. Düşýär, ölýär diýdi. Bir Ukraina eskeri ölse, oňa garşylyk 7-8 tane Rus eskeri ölýär diýdi.
O 7-8 tane Rus askeri yaralansa, sen bilberiň siz näçe nemedi. Elbette Zelenskiň aýdýan sanlarynyň sabor bir zat barda. Elmedama şol çözýän tarapyň ýetkisi goranýan tarapyňkydan bir näçesi ýokary bolmaly. Ol ýeme bir uruşun ýemesi kanun şeýdi. Haçanna Ukraina tarapy çözse, meselem ýol territoriýasyny arsalamagy üçin. Onu bilen çek ýetkisi kän bar. Ýani şol geçen Thomas'a 23-nji ýylda Ukraina tarapy Kharkiv tarapyna hereket etjek bolany ortalayan gurup geçipdir de 5 hatarmy 7 hatarmy goranmak liniýasyny. Ine şu taýda Ukrainalar bökdönni, ine şu taýda olam çeken ýetkisi köp boldy diýip hasap edýän. Ýöne onu hiç kim aýdana, Ukraina tarapy elbetde öz halkyna ýöne bir uruş meselesinde bir bolaýmaz zatlar bar. Şonun uğralı aýdýan ýöne or tarapy esasen inni kän ýetki çeker, olam haçan ine F-16'lar geldi ve uçarlar. Ya beýleki raketalar. Şular herekete giri uğranı, onu orta diri goşunu almayaram ferhet yakıdı. Onu wagt görküdü. Yani şu çözülüşler mükadiyanla şu meselede yılın ahirine çeldi. Şoňa beren raketalaryň Russiýa territoriýasyna atmany ruhsat berenler, amma soňdan Rus otu izni alanlar bar. Dol karar nemet bilen okur ýöne şu ýylyň ahirine çelni. Ya ilak bolaýyn ony NATO'ň özüm isleýär. Almanyda Şwesiýada türkmenler barmy ka ýeterlik derejede mitingke baraýjak adamlar siziň pikiriňizçe diýer. Sağ ol. Gatlygy sorak. Men bilýänim adal ýanym näçe belli 50 maşgala bardyr, belki 100 maşgala bardyr. Türkmenistanyň gelen. Yani o İran'ın gelen Türkmen oğullarımız var. Olar yankı köpçülüklerin yemede yaşayalı ya koçumlayın. Göteborg diyen bir yeri var. Şüvetsiyem var. Yılrak tarafında. Yine şu tayda bir yanlış mesela 50 ölüm 100 ölü vardı. Şol da o Türkmenler. Mala köpek gidendiler. Oraya yam oğlu gıyda aktık bir çoğuluklu var bir toparı. Bilemek ýöne ola bilen bizim gatnaşygymyz ýokduýsa boljak sebäp onuň öz görýän Türkmenistany bar. Ola ilerki Türkmenistan, gaýraky Türkmenistanyň ýani bizden göwüni geçen bular eýe çykylmaly döwri ýa kömek edilmeli döwri. Niýasyň hökümeten Gurban Ulin kömek edenler ýa eden aklaşyny çeldi. Onu aýtmak gerek. Anlardan şol iksan kel toklayın yani serhetin qorasyna bakyp görenim barsa bizimkiler tüpeňläp atdylar. Olam bar. Ýa-da İranly ýa-da owaly türkmen bolandan bilen hemmesi ýa-da uçtan tutma terýek sowdasy ýa gereýin sowdasy neden adamlar da. Yani töhmet şu bir edipdir. Kaptanı da 9 adama da şo gün ýa-şo töhmet atýarlar. Aşmar kim daşawaty Türkmenistany şol ýa geraýyny ýa beýlik maddalary we Türkmeninden ýa şu hökümeti penjenatkar topardan. Nemşe şol barada hiç kim işte daýdynak. Ýa nemşe şol türmede oturana. Ol arada Habib şoň ady Bagşy. Nazir Habib. Şol ene başta teriyek bilen tutuldu, onu bassalar, ayalı her hili yani oyun edip bunu çıkardı götürmeden. Inni yine meyrana tutulupdur. Inni son çıkarmak için maymun bolup hani ekrana çıkış ediyor. Bolmacası bol. Şey İran'ın kanunu sen şu taydı. Teriyek bilen ele düştün, sen dardan asyalı, avtokranların bazıların ortasında. Hani görülü. Şu Habib Nazirov Asyam İran hökümeti ya şunu konverti salıp Gurban ola goşurýan. Goşuraýan näçe milyard dollar bilen birleşip goşurmaly. Ondan şu Nazir Habibowyň özü ýa oň aýaly Türkmen halkynyň hazynasyna bir näçe milyard dollar degýärmi? Derejesi ýa degen. Şu soragym bar. Şoň üçin
diyecek bolýan zadım bizim Türkmenlerimiz bir tarapdan birere kömek halk edýärdi, emma hökümetler edene inni şu ýanky soragyny jogap beren şu taýda yeterlik derejede geler mi gelmez men bilemem. Yurttaşım men özüme bir baglaýan. Men Marian şota. Galan adam istese gelir, islemese gelmez. Onun öz işi, öz insaby, öz watany. Mana da şo taýda şo toprakda nesip etse 2 metr çukur bolmasa olam ýok. Ýöne men gidýän şo tap, ozalym gidýädim, ennem gidýän 30 ýyl işim şol men. Kim gelir, kim gelmez, men palçydan özleri bilýär. Watan gerek bolsa, gelecek gerek bolsa bararlar adamlar. Ýok bolmasa da durberseler garada. Men otak adam şekeýini baramak, ya izim adam düşürýän. Ýok, men insabyna çagyrýar. Her bir Türkmenmidi, her bir watandaşymyzy, her bir ýurtdaşymyzy. Şu kemine, şu her birimiz üçün ýagty bir ışık. Ine şonu elimizden alıp ösürjek bolýar. Şoňa düşünseňiz, onu bir millet bolup beler. Ýok, düşünmeseňiz her biriňiz ýaşap oturan ýeriňizde öler ýeter gidersiň. Ben şonu aýtaýyn, başy ýetgeşiklat ýok men. Merdan Muhammed halk üçün, şu esasen şu Türkmenistanyň gelejegi üçün görüşen bir aýdyn adamlardan birisi. Eger Merdan Muhammed halk bolup gollamasak ertesi gün hemmesiniň başyna geljek tatlar bu. Bütün nimesi halk yetip ýok bolup gitmeli Türkmen milleti. Şonuň nimesini ýöňüne almak üçin ekranlara çykyp öz bilenini paýlaşyp köpçüligi ýetirip şolar ýalap iş alyp baran neme oglan Merdan Muhammed. Eger halk bolup buna deneme çykyp bilmeseňiz onda ağır ýeňe çydasaňyz müň ýaşaň diýmeli halka da. Ama Başka diğeri neme yok, söz yok. Häzirlikçe neme yok. Üýtgeçip soraw ýok, kim öz bilenini ýazýar diýeniň ki illeşler. Soraw berseňiz, o soraw berseňiz bizim jogap bersek wagtdan bir topar bolşupdyr. Ama men sagatymda sagat 40 minut ekran ýalňyşýanmy? biler. Şolar ýaly kalmada dünýä siýasaty. Ýa-ni diýeniň ki Russiýa bundan soň galmasy mümkin näme, oňa atom bomba ulanır ýa näme ulanır diýilen nemeni sorýarlar da. Käbir ýerlerde gawat gelýänler ol. Diýdiler Putin atom bomba ulanan ýagdaýynda öz janam bar, bütün Russiýa nemetçe gama. Darga gitse. Hiç bir nemeti galjak geldi. Russiýada aslında aýtışlaryna görä halmada 25 milyon Rus halky bar diýip aýdýarlar. Yani 140 milyon halk görünýär da, yani şoň 25 milyony hakyky Rus milleti, galan milletler. Şimdi Türk milletinden bar. Başka nemetinden bar. Yani agyrlygyny Türk milletleri düzýär diýen ýalňyşmasam. Men bir zady bilýän, bundan bir 10 ýyl ozalny statistika berdiler-de, indi şol dinarlar barada berdiler. Meselem aýtdylar şo taýda Russiýa Federasiýasynyň territoriýasyny şol ýaşaýan adamlaryň 20 göterimi musulman halky diýip. Kredip görüm. 4'ten biri musulman bolýar. Aslında musulman däl näçe? Ermenisi, Gürcüsü ya beýlekisi Ukraina gatkana bilen Yakuty ol bir arada bular sanasan gatkan. Demek şol sen aýdýan sağlandan kän bolmalylar. Onsoň bir zat bar. Orslarda aňyrdan gelýän men Sowet zamanyn yani artdyryp ýazmak häsiýeti bardy. Indi şol 100 milyon bolsa 150 milyon ýazýarlar. Kim onu ýatyryp sanapdyr Russiýadan ýylatyny? Artykmyş ýazsalar demek şolara artykmyş ýa-ni sosial pul tölenmeli. Onu özüne alýarlar. Şen ya artykmyş pensiýa ýazýar öle adamlaryň adamy. Gara şu bir ýerde ýa-ni näme diýip paraxorluk ýa artyk ýazmaklyk bar bolsa, birinji ýerde şol Russiýadyň hökümeti. Men pikir edýän o taýda görkezýär da 146 milyon man diýip ýok. Olup bir döwürden bäri Russiýada ýa-ni
ölüm derecesi doğulum derecesinden has yukarıda. Mesela maydel 100 çağı doğuyan varsa ölen adamın sanı 120 130. Onun ne o devlet köpeler. Ne? Şonun için Orsiýetin ýagdaýy şeylere Orsiyet diýenden ählisi Orsal onun atomly bombany aýtdyň da sen ay şu bassyl ýürege düşdi. Bugun bassak erti bassak dünýäni şuň partlatjak erti partlatjak. Bize garaşy bu ýadadyk dogrusyny aýtdy. Bir tarapyna sirsin şol dünýä başarýan bolsa. Ýanyk errelerim gulagyny ýapyp oturýan bolsa olaryň jahannama gitjek bolsa gitsin bütün dünýä bilen. Näme beýtler adamlar gorkasyny, gorkup saklap bar, gorkmajak sen näme gorkujak? Ýewropa gorkanak şonu. Bir tarapyna sirsin şol. Ol partlatjak diýip näme biz kellämedi, ol çağa sokup oturmalymy. O diýýär bu. Olmaz. Kur'an'ı doğru perewod etseň Wahhabist diýerlerdi. Parahat ýazyp duranyny gördüm. Näme? Bir wagt Niyaz Faltynda şu Kur'any dogry perewod eden birisi bolmaly hanrada şu özüň gowtanaýan. Geçse. So ýaşaly ýa-ni dogry perewod edipdir. Ay çapkanadan çykyp getişmäke hemme kitaplaryn ýakdylar şo. Ine Kur'an ýaksan günä diýerler bolny. Şonu ýazyp ýakdy özüm hacı. Näme üçin halk şonu soramy sen näme üçin beýdiýändi? Şol ýaşaly ýazyp bolşýar näme bar Kur'an ondan niýaz okap depes açýardy. Sen kemine okap berýän zatlaryny görüňdi. Onun men ene matamy haýpym gelýär. Şu zatlar şunu bilmän näme üçin şey okadylar kadiýanny. Ömrüni ynanyp geçirdiler namazlykdan düşmän. Han netijesi. Şol ene Bilerin şol dogry perewod etseň, terjime etseň, Wahhabist diýer, dinsiz diýer, näme ondan ýene bir zatlar diýer. Kemine bir zat takýadyr, Wahhabizmiň üçin bolýar. Ana o. Bularda geplemäge söz ýa argument bolmasa ondan ýeňseden urýarlardy. Garawyjy. Bu elmidam şeýle bolupdy, häzirim şeýle, gelecekde de şeýle bol. O bir asgyn adamlaň bir gorkak adamlaň öz sözüni düşünür bilmeýän heýwanlyk edýän hereketidir. Gayratly adam hiç aşan gelip hiç kimin ýeňsesini pyçak urmaz. Bilip goýun şol. Etmez hiç kim. Özü gowşak bolansaň, özü gorkak bolansaň, özü ogry bolansaň, özü jümri bolansaň, şu kimi näme daýyplayan zatlar bar bolsa hemmesi özlerine bardyr. O näse belki 100 esse. Yani olar öz gözüne pürsü görmän, beýle adamlaryň gözünden çöp gözleýär. Ene. Keminäni şey edip bir ýakjak bolýar. Hany göreli. Sen çeýnejek çöpüňi däl kemin. Şeňim ýa ýuwutjak sümküňi däl. Ente kän awunarsyň. Kän awunarsyň. Görüňni. Ozal biraz açyk men näde aýşurar bolmasa biraz rahim şepagatlarak bolaýly, özler bilen deň bolup durmaly. Bugün olmasa erti buyurun düşünür giyeceğim varsa deyip şular real içki pikirim vardı. İnni yok. İnni yok. Benim yüreğim dondu. Şu kemine diyen an halk geldi ya da şu depesinin yeke tüyü düştü dağdı beydat. Yani ahir zaman başınıza gelir sonra. Türkmenin bir sözü var. Başın ölümlü malın talınlı vardı. Yani sonu görürsün. Edim soňuna çelli näme oýnadýan bolsaň bizim göreli. Ýöne biziň etjek oýnumyzda soň yemetmän, şeň çynsaman. Näme soraw bardy hanlarda, ýa bular bir birden alýarlar ýa alyp durlar, ýa bolmasa ene şolara garşy hakykatlary aýtdyň şular ýygnaýar diýilen gorkuny ýalana ynanlarlan gorky ýaradýarlar da şu birläni kilen adamlar alyp ýa şular ýa ýitirim edip özleri ýaradyp özleri tutdurýardylar bundan awulyny. Hakykatdan keminäni owurladylar. Ortada hem nemesine ýakdylar da ýöne şu wagt hemmesi çykyp otýar bolýan. Diýjek bolýanym ýa biz bar şo taý barmak üçin görüşip otyrsa. Infony bar ýaşaýar, gitjek ýerimiz ýok.
Ökmen bariyat oýary. Teklifem etdiler, çağırın biz bariyat näme etjek biz ýeke-ýekeden ýygyna. Pemmämiz bariyat, meclis bol. Hani karşymyzda durup bilsen. Olarda özüne ynam ýok. Bilýär şotak barsa halk edilýän bir gün huf diýip köçe çykjany. Şondan gorkýarlar olar. Özüne ynam bolsa-dy, onu ay bile gökdäki dilegimiz ýerde gowuşdan gelseler diýip ýam çağırardylar. Şol aýdan günümiziň agşamsy. Şeňmi? Bularny bolýa. Mana ýeme Bizim halk şu edekde Türkmenistan gurmasa gelecekti. Türkmenistan diyen yoğurdu kartatan ayarlar mı diye. Elbette ayarlar. Yani şimdi göze görtülü görünüp dura. En son şansı Türkmenin bu aydır. Gelin yani ödümden bir akıl gelse bir akıl yetirseniz kelleğiniz işletseniz görüp bilerseniz bunu. En son şansı Türkmenin yani. Bu da belli bir aralık vakit aralığında bolýarken halmara da yine geçen yeni şilleşimizden sapara ağır gücümlerde gepleşik da onun şonda 2-3 gepleşik öňkü ya yanlışmadan yeni şilleşimde şeyler bir neme ayt geçdi da Türkmenin tarihinde bolan 94'tü bir ýykdylar bu halky nemedenle öz baryan ya öz nemesini gurjak bolan halky 94'tü bir ýykdylar 2002'de bir ýykdylar 2019'da dörün, näder kwagtda dörütdi, ara wagt salyp dörýärdi da. Bunam Türkmeniň özel bilen ýykýanlaryny şu wagt. Yani bize karşı çıkanlar Türkmendirler yani öyle. Türkmen hattaky adamlar karşı çıkaryanlar bizim karşymyz. Şol lemani gösmeni istan oklany Türkmenistanyň halkyny şu kıyın şertde ýaşaýanlyklaryny aýdýarlar da dile getirýärler ya bizim habarlarymyzda paylaşıp atıyorlar. Öyle hiç ilme karşı işleyen derlerler şuna karşı. Yurdun ya halkına kual için ya şuna yenilik öğretmekler için hiçbir iş alıp barayan derlerler. Eğer şu tayda iş alıp barayan yaldaylarını buların bağı üzülüyor, zincir üzülüyor. Bir şolar yalak neme ettiler, bolli beyliklerini etmeli olyarlar. Çünkü hiç ili seyretmeden gelmeli, görmeden gelmeli, kim gürledi. Şuna karşı neme atmalı diýilen sonra nemeleri var, buların yürütü metatları var. Son şans, bundan son neme yok Türkmenistan. Yani, yurt, paylaşılar beylik döwletlerin nemesinde. Üstünde. bu aýdyp berdik. Eger şu tapar halk öz hak hukugyny eýelik etmese, öz topragyna eýe çykmasa, öz döwletine eýe çykmasa, ertekün Türkmenistan ilin döwlet hem ýok ýer ýüzünde. Sebäp ol döwletiň topragyň aşagyna, gastyna, baýlyklar, töwerekdäki döwletler, ýakyna, uzakdaky olary gaty beýmada diýär. Näme üçin bir toprak Türkmene 50 trilyon baýlyk nesip etmeli, näme üçin bizimki däl. Yani şular ýaly haýyllar hakimet başynda onu hizmet edýän haýyllar döwleti dudagyny edip oturka beýleki döwletler näme üçin goşuşsun türkmenleriň ýa Türkmenistanyň işin basymrak ýykylyp torsun millet dağazır biz diýen boş toprağın üstüne bararsa galynda dowam ediberersi. Yani şu terz bilen garaşyp otyrlar. Näme görenek Türkmen halkynyň ýandaýyn. Aňry başy bilen görýär. Yani o şol ýeme öljek adam daş töweregini ýygyna nära goňşy bolum, hosarlar, daşyň işin, kabira o zaman sağalsın ekanı basımrak amanadan tavsirsın izinle galın malı mülkü dargadar ýaly. Yine bizimki şu ýagdaý şu maha. Türkmen halky Türkmen topragy ölüm halyn. Onu diýertmege, kuwata ýeritmege, halat etmege bizim özelimiz. İslesege eder, itlemesege bizim ölüp gidenin diýir. Ýöne öwrülip Türkmenistan ile döwlet galmaz ýeriniň arkaýyn bol. Bu mesele bu gidişine gitse. Sebäp dünýä guruluşy şeýle. Gün güýçliňki gowurga diýişliňki. Güýçli bolmasan, ýa güýçli bilen ýanky arkadaşlyk guramasan,
yekelikde onun bizinki ýaly bir goşawşy ýok, millet bilen o gidip ýatan baýlykly toprakda ýaşamak asla mümkin däl. Şoňa biraz düşünjek bolun, göz ýetirin. Onu dile getirdi. Para aydılmadık borcu olur biliyette daş töwerekdäki döwletler hesaplap oty näçe vardı. İnne aydyllyk bol, inne ola hayda işleýän. Bizimki şuun kun bizim hökümetde taklap oturarlarımız var, jenayatkar tapar. Olar şuun yetişibilligine nirde näme ýatan bolsa ogurlamak bilen. Sebäp ertesi günü ýok inne ola bilýär. Şunu ogurlanan alyp çykýar ýurdun daşyna. $1 bolsa da ýurdun daşyna saklaýarlar. Sen endim düşünürler. Olar o taýda ýaşaryny ýurt, toprak esken ýok. Şoň üçin şolar ýetişmeliginden ol men 7 neslime ýeterlik diýip guran şarňylap duran köşk ýaly jaýlaryny ýeter ýetmez bakadan satyp otyrlar. Aşawadyň töweregi. Şeňmi? O beýle qırak çetlere agzama motorun. Aşawadyň töweregi. Gaçan utular duran tutular. Tutulary şu täze Türkmenistan gorucular öňüne jogap bermeli. Şoň üçin köpçülikde nire bolsa göçmede gaçyp gitjek bolupdyr. Ýa gaçyp otyrlar. Ýöne gelir aýylar, nire gitsin. Eger biz şu döwlet saklap bilsek. Ýok, olaňa meçek bolýan, şu döwletiň durumuny itgetjek bolýar. Şu Türkmenistan bolmasa, bular eýen ýanky jenaýat jogapkärçiliginden azat bolýardy. Kim bular suud etmeli? Türkmenistan ýokdy. Kim suud etmeli bularyny? Kim jogapkärçilik çekmeli? Döwlet bolmandan soň. Olara geregi şol. İyiceğin oğurladılar kaçıp gidecek. Yani enten or saklap otur nemçin ödeyi otur. Xitay bilen paylaş. Son ertesi gün nem bolacak o belli değil. Yine de Birleşen Milletler Guramasının emesini kartasını Türkmenistan'ın suduru var. Şu ne edip yok edeceklerini bilen. Yok ederler eger üstünde millet kalmasa. Ya şu toprak uğrar millet olmasa. Ne mi dünyada yütka oturan karta az mı? Neçe devletler darga seridin son kıyış olman 30 yıllar. Bir ağız ünsvereyim şu zatları yurttaşlar. Men şonu sizden haýyş edýän. Boldy men şu taýda durayım. Cemiyeti özünü halas etip bilme mümkinçiligi ýok hazırky wagtda. Ýöne beýdilse de ruhdan düşmeler hiç bir adamım yani ertesi gün erwet bir kıyın şertlerde ýaşamak isleýän däldir. Türkmenistanda her bir halkdan bir sorap görün. Ertel kunun ýa çağılan kıyın şertlerde kıyın ýaşadasyň gelýärmi? Diýip bir sorap görün. Hiç de ýaşadasy gelýän däldir. Bunu düşünýärler. Şoň üçin aýdyňlanmany mejbur bolýarlar şu zatlara akyl ýetirmäne. Ya o sen diýişiň ýaly kalmada emikin şu wagtda ýazarlar otyrda bar iş şol. Şu önkümýaz döwründe işläp gaýdanlar bolsun. Ya häzir Gurbanyň Berdimuhammedowyň prezidentlik wezipesinde oturan wagt şoň sistemasynda işläp gaýdan ministrler bolsun ya beýlekler bolsun. Ýurtdan çykypdyr halmada. Köp böyle çykypdyrlar. Agramly bölüm Dubaýda geçip berler. Malazya'ya göçüp giden haýdy. Dubaýa giden haýdy. Ya bular hemmesiniň at familiýasyny emkinimede otuyor, bella otuyor. At familyalar bar. Nirde haýdy nemelerde ýaşaýanlar meseleni var. Olar näçe Türkmenistana barlarına getirirler. Gökmen lüstrasiýadan geçirirler. Eýlerak amada häzirçe diýip soraw ýok. Taýda jemgyýete ýa-bolýar. Bir 10 mundumuz galdydy. Yani aydık geçtim de şumar mümkünçülük yok şu halkın özünde şu düzeltmeye şu yerde. Bar şol mümkünçülük. Nämeden görýär? Ne teret Sovet imperiyası yıkılarını dünyada in iki ulu güýjüň biri şol. Biri Amerika, beýleki SSR. O Xitay beýleki Eýran peýran hemmesi onu o döwür olan adam çykana. Güýçli döwletden hataryn. Inni şol SSR bir ýylyň dowamyny ar-ýary erep gitdi. Şoňa arka duran bir döwletiň işgäri ýa bir guramasy goşuny hiç kim bolmady. Ýumurly gitdi. Häzir ýa Eräni garmy suwýar bol. Bil aslında hiç de
Bulan şu Türkmenistan'ın başına hükümet deyip oturan adamlar men özüm borsam şulara bir beşten kel tokluyun bakmadan ancak. Bularda ne anma, ne düşünce var, ne huş var, ne de istek var. Bir mahluk gezip beren. Öz-özlerine daşının kuğunup bir tapar narsist yerlerinde. Şu öz-özüne aynen durup hayvat berip beren adamlara şolara narsist deyip at takılar. Bular şo narsist. Bir günne doğmadık gali bolar şular. Hani Türkmen başı da bulan ömesi. Yeme peygamberden hep bererler. Hani şun kun adın tutyan var mı şo? Ha? Yani şon yetiştiren kadrlar hükümet başında adın tutyanlar mı? Ya şonu yani kasam içip beren halk adın tutyan mı? Ya deniştirip görüyor mu? Yok, bizim halkımızda şu analiz etmeye de mümkünçülük yok değil mi? İstek yok. İstek olmasa da ne şular reali durmuşta yaşamalı oluyor. Deniztirip görseler bilerdiler nereden gelip çıkandı bir bedbahtçılıkla. Şeyle öyle kan vaktini mal oturmayla adamlar bir çen bolluydu. Başka soru olmasa Yok, deyip soru yok kalmadı. Deyip soru yok. Şu diyeceğimize emaliyar. İlişkiler sağ olun. Kimmeğinizi. benim sonaydı ama yankı yurttaşlar oturun oylanın pikirlerin özüňize gerek netijeni çıkarın. Men elmeden sonaydı. Durmuş yaşayış her bir adamın özüne gerektir. İlkinci nöbet. Başka hiç kimi. Bu dünyada minnet edip hiç kimi yaşarlıklı ya da yaşar ya düzgün ya tertip yoktur. Her bir adam özlük balını başardığı özü keskitleyen. Birine tabiin var, beyleksine metas var, birinin hantama var, yaşalmıyor. Öz bileni, öz bilini, öz bilimini, alımını dayanıp yaşalayan. Sonra durmuşun lezzetliliğinin başlıca var. Ona şuurlukça sağa oturun hemen dünyanız için, beren sonra olağınız için kalının yazarsınız son indiki gepleşiklerde nesip olsun. Aralık maslahatlaşırsa ya cevap verir. Sağ olun, sağlıkta görüşelim. Bolya sağ olun.